Assalamu alaikum izleyiciler. Assalamu alaikum Sapara Aydın. Selamun aleyküm. İyileşler, Femine Aydın, salam, oğumusunuz. Mağla. Aleykümselam. Kemine sapara vatandaşlar salam emmenize. Sapara. Bugün sizin bilen azırak çuңurrak näme giderse o köprak o sorarız. Karşı tarafa. O oyun uldan oynayarlar. O pikirleri olsa başka yana gönükdürerler diye Sapara. Hmm. O asıl bolmal zatlardan başka yana çekilýär da. Yine şu arada diýmem edilemeýärlik bir yeňil gatýa-da. Şonu biz owa çuňurlaşdyrmaly. Owa nire gatýa bu soralar, owa näme üçin gatýa? Owa kimin peýdasyna, owa kimler ziýan görýär? Şo zatlar bir näme etmeli biz Sapara? Aýdyp geçmeli. Şonuň üçin ine owa aslında bolup duran zat näme? O şu bolup duran zat näme üçin soran oklar? O kimler soramaly? Bolup duran zatlara o kimler jogapkar? O jogapkar bolýan adamlar näme üçin eden ok? O şu soraları näme edeli? Çuňurlaşdyraly. Soňam eň esas zat ine täze Türkmenistan näme üçin gerek? Şu zatlara ýani soralmanlygy üçin o täze Türkmenistan gerekdi ýa-da. Ine şu täze Türkmenistanyň näme üçin gerekligini o täzeden çykaryp bereli biz näme? Berde näme var kemine soňa mine şu günkü düşen ýagdaýymız var vatandaşlar. Açlyk, bilimsizlik, o hakyn hukukyň hiç ýerde geçen ok. Edil haywan ýaly bolup ýaşap başlandy soňky wagtlar. Mine şol düşen ýagdaýymyzyň bir sebäpleri var. Bir zadyň netijesinde biz şu güne geldik aslında. Bolmaly zat şu diýilen ýeri ýok. Käbir zatlar edildi, edilýär, edilip gelýär, dowam edýär o zatlar. Ine şolaň netijesinde we şu edilýän zatlary hemme adamam bolmaly syýaly kabul edýär. Ýani bolmaly şudur diýip kabul edýänligi üçin. Ne şu zatlar näle işler edilýär, näle oýunlar oýnalýar we näme üçin garşysynda hiç kim hissat diýen ok, sesini çykaran okşamaz. O neme Femine ben şungur demetine bir şialak bir neme edeyin. Yani öň düşündürüş diýen ýalak bir zat. O aýtjak bolayyn. Ya problemi gaty ullukan bolan soň bunu düşündirmede kıyın. Ya belki de bir gezekde düşündürmem bilmez. Ýöne bunu şu peyderpey iyiliğine yeke-yekeden o tora verip şu ýagdaýy düşündirjek bolarlar. Bu näme Türkmeniň betbagçylyklarynyň tüýüpleri özüni diýsem ýalňyşmaz. Ene hemmäňiz bilýäňiz Türkmenistanda iki tanak kurs bardyr. Yani milli manadyň iki kursu bardyr. O adyna Badar kursu diýerler, beýlekde de resmi kurs diýerler. Onuň iki tanak tüwdat sistemati bardyr. Yani husus magazynlar, onuň döwlet magazynlar ýeni ýalak sistemi bardyr. Onuň döwlet birjasy bardyr. Indi şu zatlaryň ikisem hiç bir ýagdaýda bolmaly däl ýagdaý. Şu diňe ogurluk üçin edilýär. Ne daşary ýurtda Türkmenistanyň ýartynyň köpüsi ýaşap ýör. Galan ýartam bir ýerlerde daşary çykyp görendirler nemedendirler. Dünýäň ýeresinde şular ýalak iki kurs var. Onuň döwletiň tüwdat sistemasynda iki tanak sistemi var. Onuň Türkmenistanda ýalak birje diýip bir sistemi var. Dünýäň ýeretine baý bolsa, şonu ille illeşler seretdirnänin
Onun plan yerde şunnalık var eken deyip. Ünni ben ne yok ortadan başlayın da birinci adamdır. Berdimuhamedov'dan, prezidentten, onun aşağına akıl demelerden. Yani prezidentin te etrafın raya deline nimetine çendi. Yani Finadel deyip boluyor hani. Nalogu inspekte deyip bağdır. Yok oradan şoňa çendi. Şu ýagdaýyň näme üçin bağdygyny, o näme sebäpli, näme peýdasyny bağdygyny, näme delilini bağdygyny halka siz düşündürüp bermelisiniz. Berdimuhamedov kendinden başlayan sen o oğlum cevap berýär diýsen oğlum bilen bile çıkıp cevap berýän halka şu sistemin 25 ýyl näme üçin bağdygyny şuň üçin galanlygyny halka düşündürüp bermelisiniz. Bunu ýekesiz däl. 95-nji ýyldan bäri birjada onun yani finans döwletiň maliýe nemesine degişli minister wadyr, minfin wadyr, ornwasarlary wadyr, zampredi wadyr, o nalogu inspeksiýasy wadyr, o etraplardaky vilayetlerdaky nemeler wadyr. Sizden 95-nji ýyldan bäri şu sistemde işlän adamlar hemmeňizden haýyş bunu halka düşünürüp bermelisiniz. Halk halayık sizden şunu şulardan forum olsunuz. O näme üçin forum olup diýilen soruk çykýandyr. O şular günäti näme üçin şeýle ullukan we şoňa jogap bermeli. Bu oğurluk üçin edilenini aýtdyk ýa-ni. Bu diňe oğurluk däl. Bir milletin geleceğini oğurladınız. Şu günäti, şu da atlan, 3 tane toru da. Biz onu eýlek beýlek çekemde ok da. 3 tane. Başka da kaptalların akı nemeleri vardır. Şu sistemin bolmagy, şunu ulanmagy, bir halkın geleceğini, yani anısında behfit var da, şu jaga behfidi üçin siz öz milletinizin geleceğini uğurladınız. Türkmen geleceği yok. Siz 3 nesil üçü yürüttünüz. Şu jaga behfidi üçin. Onun daşını yapıp, üstüne korku salıp, korkuyla yürüte diýeniz de. İnternetten yürüte ketýäňiz. Bir milletin geleceğini uğurladınız. Bu günäti size atık cezasından hem ağır cezası var bu. Bunu sormalı adamlar kimdi? Birinci nemede Türkmenistan'ın yukarı kuruması vardır. Halk maslahat diyendirler. Şu taydaki oturun, ağak sakallı, kellesi boş adamlar ilk filaksiz sormalı. Size de vakit veriliyor. Siz şunu sormalı olmasa şeriksiniz. Şu cenayetin şeriksiniz. Öde 95-nji ýyldan bäri şu taýda oturan, ýirip çykan adamlar hemmetine degişilir şu. Onun meclis diýip bir zat bardyr. Şu ýyldan bäri meclisde ýirip çykan adam bolsa, şu soraglary näme üçin bar, näme üçin siz görmediňiz, näme üçin siz soramadyňyz? Şu soraglar bardyr. Onun men jurnalist, men yazıcı, men döröcülük adamı, men planlaýardy. Şu mesele näme üçin şu neçenli Türkmen halkynyň gündemine gelmedi. Näme üçin getirmediňiz? Bilip bilmeýän ýa-da peýdasyny görüpdiňizmi? Sizem jogap berýäňiz. Şu üçeti bağ bolsa, şu döwlet ýaşap bilen okdy. Bir uram ýaşap bilen okdy. Türkiýede bir gün 2 kursy ýedik görüp, şu döwlet näme bolýar? İslenlik döwlet şeýdi.
Siz 30 yıl yaşapıyorsunuz. Onun yankı magazininden 2 kursu var arada. Kurun ettik de. İki magazin vardı. Kamersk magazin onu. Neme? Devlet magazini. Hemçin var. Ya edip bolun okuma. Ya eyle ya beyle. Onun yönü ne aptekler vardır. Derman satyan aptekler. Hemçin ol hususi eçiliğe geçip biliye. Splaşnoy. Magazinler hususi eçiliğe hemçin geçip bilen ok. Şu soruna cevap verin. İkisinin demesinde anırtında uğurluk vardır. Şu arkasında da yine Türkmenistan dolandırıyan adamlar vardır. Şu vazifeleri sanarsın. Yani şolun çağaları, çuvaları vardır. Şolun köpüsü taşarı yurtta koşup göründür, işleşip göründür. Bilinsi vardır. Bolmadı şu pulu yaşap göründürler. Yani şolun yirelliğini, yemelliğini öğrenin halk. Siz şu da atlar soğurum olsun. Size gerek olmasa Safarağa ya Kalmıra Dağa ya kendine aydın gerek gelir. Size gerektir. Siz şimdi şunlardan soğurum olsunuz. Men jurnalist, men plan diyenlerin demesine ne dikkatine. Şu soğurlar şunlardan soğurum olsunuz. Şunlar şuna cevap vermeliler. Cevap vermeseler yerlerine bir sağadan oturmalı hakları yoktur. Şu da atları bilmeyen adam çok vazifelerde oturmalı. Moralne de teknik kanun taraftan hukukları, hakları bolmalı değerler. Ne teyze devlet, teyze Türkmenistan şunun için gerektir. Bunu remont edip bolun yok. Siz ne için çörüksüzlüğünden bilen yok. Ne için ömrün yatanlığından bilen yok. Biletininden gelen yok. Bu ne ilek böyle oluyor? Bunu azıcık yatık ayırıp görsün. Şuraya yarak sistemi olsa bir idare işlep bilir. Yani onu getirip görün. Onun ne iş adamları var diyetse biz 90 yıldan şu iş adamlarından haiş sizden ulukan haiş. Ne malını taşına tatanızda bir jan üstünden tatmalısınız. O çiğ malını alınızda bir jan üstünden almalısınız. Şu tayda son pulunu yani bakşişini vermen operasyonu edeniz var mı? Berenize neyse verdiniz, kime verdiniz? Ne sizden ne şolur yala kayış, şonu ne bir yarmayın içinde sizden kayış. Bu da size gerektir. Sizin erteli işler bilmeniz için gerektir. Ne açıkçanlık ederseniz oluyor. Şunu halkım düşünür. Sizden düşünürsünüz. Kimin cinayetçiliğini, kimin doğruduğunu, kimin eğridiğini orta çıkıp başlar. Yani buna cevap vermeli yürütü devletin kuruluşları vardı. Yani biz şu an hem bir şey diyet. Devlet Topsuzluk Komitetinin yetmeli işine ediyoruz. Yani şu da devletin topsuzluğudur. Yani size de soru. Ne hem için şu zatları görmediniz, görünüz yok. Ne hem için şu zatları siz korudunuz. Yani bu da politika da değiştirir. Ne hem için şu status quo'nu korap takladınız. Halkı korkutup dedi. Yani onun cevap karşılığı vardır. Yani şu zatlar açılışar oluyor. Türkmenistan'ın ne hem için bedbahtlığını yani orta çıkardı. Yani iki kurs olunlu, yani iki tip magazin olunlu ya da şuraya alak bir şey olunlu. Uğurluk etmeyen bolun yok. Onu ben korrupsiya dik kayırıp
düýüni seyretmän gıyırıp gördüňiz. Korrupsiýasy bolarmy näme şular ýalak ýagdaýda? Ya owurluksuz. Splasnoy hemdek şowur bolýar. Günägerem tapaňyz. Ben böyle giriş yaptım. Ne aydın kalandan. Soruňyz bolsa jogap bereýin. Ýyleşden soraw bolsa. Sapara indi şu häzirki aýdan zatlaryňyzyň hemmesinde näme bar da? Şol etdiýänler muny ine ministrinden tut beýlekisinden hemmesinden edýän işi pul üçin edýärler. Ýani garşylygynda şol edýän näme diýen korrupsiýa garşylygynda pul alýarlar. Ýöne sapara ol bir milletin geleceğini şu derece arzan baha satmak diýmek birinciden ýalňyş bir zat, ýalňyş bir zat. Hem öz geleceğini de satýarlar, habarlaram yok. Ýöne şolaň üstündäki akyl mene pikir edemek pul üçin edýärler. Başga bir interesi olup biler. Türkmen jemgyýeti üçin, ýani Türkmen jemgyýeti üçin taýýarlan başga bir zatlary bolup biler. Sebäbi olar berde men inanyp biljek däl şol prezidentden ýokarsynyň pul üçin bu zatlary etdiýändigini. Pul üçin edýänler hem öz aramyzdan çykarýarlar, olary pul üçin etdirýärler, ýöne olaram o ansat öz çağanam sen satýan da şo pulun içinde. Ol satýan diýende ol Türkmenistanda şu zat var. Göze görünýän bir zat olmasa düşünüp bilýän däldir adamlar. Gözüne görünmese. Ýani onun arkasındaky ýanky mysal üçin akyl göze görünmeýär. Erwet olsun, oňat olsun akyl göze görünýän bir zat däldir. Şoň üçin göze görünüp bilen ok aýlyk alýan diýip pikir edýär, hawa birini işe ýerleşdirip men pul aldym diýip pikir edýär, bir zatlaryň üstüni ýapyp ýa-da ýalňyş informasiýa beren olup pul alyp we şolam oňat zatdyr diýe ýöne nämeni satýandygyny bilen ok, ne şu geleceğimizi satýarlar. Indi berde Türkmenistanyň her döwletiň önemesi vardır. Türkmenistanda bizde döwlet komitetine näme diýip adlandyrylýar şu wagty? Ýani howpsuzlyk komitetine. Şol Türkmenistandaky näme diýetler? MHM. Milli howpsuzlyk gullugy. Milli howpsuzlyk ministrligi boldy soň. Ine milli howpsuzlyk ministri diýilen institut vatandaşlar. Ol sen prezidentin, beýlekiň, işçiň, ol ýene başga siýasy gerek bolsa şu parlamentiň şol zatlara da jogap berýändir. Sebäbi ol institut ine döwletiň dowamyny, jemgyýetiň dowamyna garanti bermelidir. Şoň üçin bardyr ol. Oň işi şol. Eger şol işi ýerine ýetirmeýän bir guruluş bolsa we adam şoň ýaly bolsa, o guruluşyň alýan aýlyga meýem ogurlukdur, başga hiç zat. Vatanam satma bolýanlar. Vatanam satýar, özem gaty arzan satýarlar. Oň ýalan bir arzan satmaly däldir. Alýanlary näme käş olar? Hiç haýsyna ma göremiz ok ýanky dünýäniň baý adamlarynyň içinde. Ýöne sen şo pula satanda da ýene arzan bolýar bir watany satmak. O gaty erwet zada. Son ýanky ine saparaga näme diýäňiz-de öňe aýtýardyňyz, hemi iş aýdýan 30 ýyldan beri ine şu zatlary gündeme çykaran ýok ýa-da şu zatlara üns berýän, şunu dile getirýän hiç kimi göremok diýäňiz. Bizim ýene bir problemamyz bar. Haýsam bolsa bir kynçylygy ýa-da haýsam bolsa bir problemany ýeňip bilmek üçin, problemany çözüp bilmek üçin birinji nowat edilýän iş şol dile getirilmeli. Dile getirilmän problema çözüp bolýan däldir. Ve Türkmenistan amine şu gün eýem 30 ýylym däl öňüne alsak 100 ýyldan bäri problema çözen jemgyýet däldir. Diňe ýatýas biz, ýatsaň aç galýan, ine şu gün hem aç galdy jemgyýet. Näme üçin aç galdy? Sebäbi ýatyrys biz problemany çözemiz ok, dile de getiremiz ok, aýdamyz ok hiç ýerde. Kimden sorasaň, sonra birinden soran wagtyň ýagdaýlaryň näle diýsen oňat diýer. Ine. Näle bolsa bolaýsyn 10 ýyl mundan oňat diýeti, häzir hem oňat diýer. Üýtgen zat yok diye. Indi problemany dile getirýärler kim? Problemany birinci dile getirýän ýa-da şol jemgyýete seslendirýän adamlar olam şol orada ine araşdyrma yapýarlar, öwrenýärler, meseleleri we näme bolup nirä gidýäs diýen ýanky jurnalistlerdir. Aslında jurnalistika ören kıyın bir meslek, ýani
her kime başartyan bir zat değil jurnalistika sebebi. Ine yöne kayzat bir injiner olsa şol injinerin öz bilmeli belli bir bölük nämesi vardır, ılımı vardır. Şonu bilenden soň injiner olup bilýän. Doktoram şoň ýaly. Yöne jurnalist injinerden hem azjyk bilmeli, doktordan, ykdysadiyetden, siýasatdan, beýlekiden, sağlıktan, ekologiyadan, her zattan biraz bilmeli. Yani biraz diýenmem, ol yeterli olmalı jurnalist olup bilmek üçin. Şondan soňra jurnalistler hakyky ýa-ni jurnalist mentaliteti bilen pikir edip başlaýarlar we şu soraglary öňe çykyp başlaýarlar. Halk üçin, jemgyýet üçin o jurnalist beýleki bir üçin işleýän jurnalist däldir. Ady jurnalist olup biler. Ýöne eden işine göre bahalandyrjak bolsaň jurnalistiň etmeli işi ýene şuňaly problemalary halka hödürlemek başkasına däl, ol prezidente näme diýerler, insan haklary olara däl, halka hödürlemeli. Yani halkam soň şol problemalary dile getirip başlamaly. Ine şonda çözülýändir mesele. İslendik meselede. Olam 100% çözülýär diýen ýeri ýok. Problemany dile getirmek onuň entek işiň başlangyjy diýmek. Soň sen problemany dile getiren soň belki ýalňyş bolup biler. Soň şonu dogrusyny tesbit etmeli problemany. O neden soň çözmek üçin işläp başlap bilersiň. O ine şu gün garnym aç, hawa doýurmak üçin biz işlemeli diýsen ýalňyş bolar. Birinji sen berjek soraň näme üçin garnym aç? Ýalňyş nerede? Şol zady edilýän ýa-da edilen günni yerini gördüňiz mi? Mine Watan habarlary bar. Türkmenistanyň içine aýdýan men. Watan habarlarynda näme üçin hemişe oňatçylyk. Mümkin däl. Onda biz ölüp durus, biz cennetde diýmek. Yani durmuş on ýaly zat däl. Durmuş islendik Amerikada ýaşa, Ýewropada ýaşa. Durmuşda öz kynçylyklary bardyr we dünýä diýen ýerimiz aslında iň bir ýa-ni konkurensiýaň ösen ýeri, basabaslygyň ösen ýeri. O taýda hemişe problemalar bolar. Ýöne dile getirmesen şonu çözmek mümkin däl, görmegen mümkin däl. İki kurs arada, Sapara iki kursu döwlet barmy? İki kurs bar diýmek senin yerli valyut, ýani yerli banknotyň ýa-da yerli puluň ýok diýmekdir. İki kurs olyan olsa diýmek yerli puluň ýok. Ýa Merkez Bankyna geçdim men. Merkez Banky asla bolup bilmeýär iki kurs olan ýerde. O näme göre işläp bilýär. Häzir watandaşlar dünýäniň islendik bir ýerine gidin, islendik nämen kursuň haýsam bolsa bir indeksi bardyr, indeksi bilen işlenýändir. Hemme yerler şoň ýaly. Mysal üçin ýa-ni multinational kompaniýalar ýa-da международный kompaniýalar bardyr. Şolaryň indeksleri bardyr. Hemmesiniň indeksi bar. Onu islendik internetden bir ulrak kompaniýa Coca-Cola'ny görüň. Şol satýan önüminiň bir zada indekslep işleýändir. O diýmek näme diýmek? Sen önüme öndürüp bilýän, dargadyp bilýän önümini satyp bilýän. Yeke indeks olan ýagdaýynda. Hiç birinde iki sany däldir. Mysal üçin dollara indeksleýän olsa, hatta şu dollaryň iki kursuna geçdim men. Dollar we euro indeksleýän däldir. Diňe dollara indeksleýär. Ya da euro indeksleýän olsa dollara indeksleýän. Dollary ýatdan çykarýar, euro bilen hasap näme edilýär? Baha we buhalteriýa işler şoň ýaly edilýär. Ýöne biz Türkmenistanyň içinde göne dollaryň iki sany kursu var. Diýmek bizim manadymız ýok diýmek. Ya da manat bilen iş edip bilmeýäs, manat bilen önümen bar, ol ýok däl, ine bar, fizikiski bar. Ýöne sen şu manat bilen önümen öndürüp bilmeýän, şu gün Türkmenistanyň önümçiliğine seredip görüň. Manat bilen sen hyzmatam edip bilmeýän. Şu gün Türkmenistanda hyzmaty göräýin, näme üçin häzir yazıcı ýok, şahyr ýok. Futbol oynayan bir sportsmenlerimiz yok dünyaya tanalyan. Hiç haysın şolong hemmesem aslında bir hizmettir arkasında yatan. Yönesen manadım olmasa şoları döremeye hiç haşanam. O bir yerde Baygısta Tavayev yalık nem için şon yalı adamlar doğulmaz mı deyip bir komentari okudum ben. On yalı adamlar doğulayan değildir. On yalı adamlar yetişendir. Yetişme meselesi var. Belki münglerçe şoň ýaly adamlar Türkmenistanda yetişip biljekdi ýöne şertler şoňa mümkinçilik beren ok ýankı. İki bazaryň senin, iki sanly magaziniň var. Hökümet magazini diýerler, birinciden hökümetiň eger senin şoň ýaly ýankı strategik aslında berdi manysy var senin magazin. Azyk harit zinjiriň bar bolsa strategik döwletiň strategik nämesi bolýar ol, iş ýeri bolýar.
Onam hiç açan hükümete vermeýär. Onu hükümete berdiň diýmek, ol hükümet isläni wagt seni aç goýar, isläni wagt garnyňy doýurur diýmek. Ýani gulçuluk. Ondan soň näme bardy? Sapara indi internetiň ýapyk bolmagy, ine döwletiň ýanky kurslary, dollar kursu, dollar satan bolanda, dollar bar ýöne satan ok. Näme niýatladyýar size? Planlary nirde, haýsy akyldan soň şuňa zatlar dörep biler. Men Sowetlerin ýanky Kommunist partiýanyň iyisi gelýär diýjek bolýan şolardan. Sebebi komünizmde SSR'ın tarihine seyreden wagty kapitalizm diýip bir zat bardy dünýäde şo wagt. Şolar kabul eden okdy, oň zat ýok diýetdiler-de. Ýok diýetdiler. Ýöne SSR'ı yıkan zaten kapitalizmdir. Eğer SSR kapitalizmi kabul edip ol özün kapitalist bol diýilýän ýeri ýok. SSR kapitalizmi kabul edip şonu öğrenip şonun doğrularını ve yanlışlarını öğrenen olsa yani problema SSR için men hazır SSR'däki akylyň nämesinde aýdy otyryň zatları SSR eger kapitalizmi hakykatdan hem hawa şuňaly bir sistema bar ve şonu men öğrenmeli diýip öğrenen olsa şol akyl ve kabul eden olsa SSR belki birazcık köprek ýaşap bilerdi. Ýöne ýok diýdi. Problema ýok diýen üçin ýok boldy. Ya da yine Amerikany alyp görüň. Amerikada sosyologiya hem sosyalistik akıla ya da düşünce näme diýdiler? 100 ýyldan beri hem dowam edip gelýär şol ýok diýdiler. Olar hem kabul etmediler, öwredilmedi gadagan. Hiçbir ýanky universitetleri iň öňde gelen dünýä tanalýan universitetler hem sosyalist rejim barada hiç zat öwretmedi. Sebebi sosyalizm unstable diýip bir näme var olaryň. Şoň bilen hem gömdiler, onu ýok etdiler. Ýöne şu gün Amerikan karşısında sosyalist rejim var ve gatly gorkýar Amerika şondan. Olam Xitay. Ine bir zada eger sen ýok diýsen problemany, Türkmenistanda da şu gün ine gelen ýagdaýymyzy men Türkmenistanda el ulu döwletleri mysal berýän, ulu güýçleri mysal berýän sebebi şolar hem eger bir problemany dile getirmese, şo problemany aýtmasa, ertir gün şol başyna bela bolýar. Bizim 100 ýyldan beri hiç problemany aýdamyz ok, dile getiremiz ok. Ýönekäý zatlar bilen ünsümüzi soýýas ýa-da ýönekäý zatlar bilen ýanky özümüzi hoşal edýäsmi? Näme ýani informasiýa, adam almaly informasiýasy bar. O zatlar ýönekäýler bilen özümüzi aldap geçinip gidýäs. Ýöne iň soňunda da ýanky aç bolýan, çagalan görüp bilen ok, bilim alyp bilen ok sen. 5 ýyldan soň näme etjek ýa-da 5 ýyldan soň sen özüňi nirde görýän diýen bir soragy sorasaň aňtaň bolar her kim. Adamlar 20 yıl, 30 yılını planlap ve şona göre işlep, yaşap görürler. Biz 5 yılımızı bilemiz ok, näme etjegimizi. Galanam Allah janyň öz görkezer de diýär Türkmen. Näme ýigitlerine şu taýda şulun görüşini gelişini biraz näme düşünmek üçin näme deýne. Näme şu 9-njy ýyldan şuna çendi. Döwlet ýokurky gatlagyny işlän adamlaryň hemmejetini bu tehditden geçirin. Şular ömrüne näçe kitaby başyndan aýagyna çendi. Onuň näçe kitaplary okapdyr diýen bir analiz etdiler. Şular 2-3 kitapdan köp okanam çykmady içinde. Köp de onu okan nädir. Men döwletiň nemmetine yertilen adamlar şolar. Onu görüýt etdiler. Bilirek etdiler. Çaly akly bar adam düşman edilýändir. Çaly, ýöne şu zatlara düşünýän adam inem düşman edilýändirler. Onu Berdi Muhammedow ýa Niyaz edýärler. Ýok. Ýanky biz aşağınaky adamlary tanydyk ha. Piramidan aşağı. Siz görmeyen, eşitmeyen adamlarını dediler. Biz yuvaşlık bilen olary da geçer. Öňümizde şu at data bagdalaryny ýeňeşle demedip görse. Yürüyüt edilen zatdır. Sizin yönü oğurluk git demedi ýadır da. Oğurluk, korrupsiýa yok.
bunun anırtında sizin geleceğini de yatıyor. Hatta diyeke sizin hem değil. Size indi bedbahtlığı gerekli derecesinde yuğdan iyen adamda, görün adam. Sizin çağalanı da şunalak. Bol çok sizden hada mervet bol. Olon çağası ondan mervet bol. Ne bir milletin geleceğini uğurlut deyip ne men şutaydan şu şeyle düşündüyen de. Siz bunu içinde olup görmeyen olmanız mümkün. Ne köp yiğitler, nemeler, ne gurrunda şu geçiriyette. Şu iki kurs bolmalı yalak mı kan deyip düşünüyet diye de. Ya iki sanak tip magazin, hususi devlet magazini bolmalı deyip düşünüyet diye de. Sapara, devletin magazini näme üçin gerek? Devlet magazini diýmek näme diýmek? Oğru için ben onu aydayım. Yo, devlet näme sapara? Devlet näme? Devlet näme etmeli? Onu soraly birinji benim pikirimçe. Oğurluk edýär da şu wagt ine on soňa devlet, hökümet sözleri hökümetin magazyny diýerler. Onam dogry aýtmaly biz halkyň dili bilen aýtsak. O hökümetin magazyny diýerler. Hökümetin magazyny bolýan däldir, hökümetin işgären bolýan däldir, hökümetin pulan bolýan däldir. O hökümetin diňe özü bolýandyr. Olaram diňe siýasat bilen gyzyklanmaly. Hökümetin hiç sady bolýan däldir. Indi bunu o devlet diýip alaly, ýani hökümet diýip ýalňyş aýdýar diýip aýdaly. Hökümetin magazyny diýip. O devletin magazyny diýmek näme diýmek? Şoňa jogap bermeli miken diýen birinji. Sonra. Yok, şu devletin magazini diýile, indi halk arasynda we düşünükli zat ýöne hakykatda devletin bir guramasynyň magazini bolup biler. Olam. Aýdaly Hazynaň magazini. Ya da yine şoňa meňzeşýänki Owa hojalygynyň magazini. Indi Owa hojalygy hem aslında devletin bir nämesi ýöne öz başlykdyr ol. Düýbinden ol siýasatçy ya da beýleki bir ministr gelip Owa hojalygyna buyruk berip bilmez. O hojalyk ministri bolan ýagdaýynda da o aýry bir zatdyr. Yani ministerlik olan da hem siýasatdan otak gelenlik üçin Owa hojalygynyň esasy işi vardır, edýän işi. Aýdaly täze Türkmenistan'da hususy eçiliginde boljak o zatlar. Yani Owa hojalygy bir guruluş boljakmy? Hökmen suratda ýani institutu boljakdyr. Owa hojalygy institutu bilim berýän ýerdeldir. Bilime berip biler islese, ol islese verer, islese vermez ýöne. Çok guruluş aýtýan Owa hojalyk guruluşy. Ine ol devletiň bir nämesidir, guruluşydyr. Ýöne hususy nämedir? Eýçilikdedir. Ine on mysal üçin magazin bolup biler. Ýöne şu günkü ýaly devletiň magazini diýen manyda hiç bir ýerde bolma mümkin. Hiç bir devlette de devletin magazini diýen bir düşünje ýokdur. Aydın şu näçe badygyny düşündirip bereýin mi ta? Ben bizim iyileşlerimiz bilýän nädir? Ne Sovet döwrüne şu zawsklatlar wagtda Patriot Soýuzy kuwady, Mintorun kuwady, Gotnawyn kuwadyr. O badalar we Wors diýip bir näme bada wadyr. Ne şu taýda ýani defisit spesialitleri diýilýär. Sovet Soýuzyna defisit o iskustrun edilýändir. Odan defisit bolanda şonu yemeğin aşağından, stolun aşağından tatyalarda 1 manat bolsa 2 manatlık demek. Ne devleti şu spesialistler Türkmenistan'ın şu atkı nemetini şolar dizayn ettiler de. Öyle şu yemeğe gelme üçin Türkmenistan'ın en akıllı, başlı adamlarını kırdılar şular. Şu adamlar kırdılar. Ellerden kan var şular. Öyle münglerçe Türkmenistan'ın kaymağının yani akıl demetinde, bilgi demetinde kaymağını şular şu 5 manat kazanacak olup şol adamları kırdılar. Köptü şulan yollusu, doğusu bile işleşip gören adamların var içinde. Şuları yetiştiren adamların var içinde. Yine bu adamların ya genetik urot olmalı. Ya da yankı kompleks nipalnatennis diye de yani asgari bilad edilip yani kemsi edilip emedilip görülen tipdeki adamlar
şular ýalaklarda ýetenne öňündäki ýigrenç demedip görünmesi şolary gırdylar. Ne Türkmenistan tragediyası şu taýdadyr. Şoň üçin ýa şular ýöne atu jedasam şulary gaty ağırlyk edýändir. Ödüm gaty ardana. Ne Germaniýa teredim doğulur şulardan. O uli işler demet göründürler öldür. Fulaylap göründürler. Angliýa dedi kendir. Dubayda doğulur. Hem bedem yankı şol adına ağdaların völipeler vardır. Bir jan toğrağın näki şolun doğun arnaşlardır. Yani iqtisadi kuriyildeden adamlar nemedilerdir. Erbe dediğin de atlarını bilýärler. Çağalar içinde değildir, daşındadır. Ne blok ediyen dağıtları şol o şunu näme üçin gündeme getirilen o. Bu sebebi vardır. Getirmeli adamlar var ha. Şoňa jogapkar şu hünärden, kärden köre ýyp gören adamlar var ha. Men şo diýip döýüşini bir kahraman diýip gören adamlar var ha. Siz şu zatlara düşünmeýän bolsaňyz halkyň öňünde ne işiniz bar? Men aktivist, men opozisyoner, men plan. Şu zatlara düşünmeýän bolsaňyz siz hiç satdyňyz. Boş ýöne wartakyalak wartylap görün neme dersiň. Sizin goloýuňyzda normal pikir et bilýän, düşünýän adamam gelmez. Ona ýörüýtet diýerler. Siz taknada bolsaňyz, şo takna akylly huşly adam barmaýar-da. Jemgyýetiň köpürjügi. Bu aňyrtynda bir milletiň tragediýasy ýetir. Ne Ministerstvo связи diýilýär. Baýratnaşyk ministrligden internete, telewizioniýa deme jogap beren adamlar. O da şu 95-nji ýylda bäri şu internet çykaly bäri kim ministr bolan bolsa, lan ministr bolan bolsa onu telefonu setmemeler vardır. Hemmäňiz şu milletiň tragediýasyna jogap berseňiz. Size kim internet ýapdy? Näme üçin siz atel salýaňyzdan fiber kabiliýet çyryň ýok. Şuňa çenli. Näme sizden bu zatlar sorulmady öýdäň. Sen aýlygyna to alyp oturýarsyň atat. Ha. Prezident günäkär diýerim güne senin güne aýrylýan. Ben internetin ähli bilgiň şo taýdadygyny bilen ýokmy? Şunu senden yapak. O sizi yeka atmadılar. Yani bu da atuğdanım ağır cezadır. Bu nemeti anırsız. Siz bir milletin geleceğine uğurladın. Ödüyordum, realini bolun da hatta. Ertiği şeyle olur diyeceğim başka da hatta. Bollar. Halka bir teredik kurun. Edin dağıdınız. Bu halk 21. asırda ne dünyayı uydurtun? Mümkün değildir. Şunu taklat diyorsunuz. Ya bu datları ya halkın nadan oyup hiç kim düşünmedi. Son kim vurdu var, iyilem kıykılık var diyeniz de. Yok, böyle olmaz. Para ağatacak, bu ipecugunu vererseniz, kelleğinizden nemen üstüne koyuyorsunuz. Gidecek yeriniz yoktur. Dünya dağardır. Önküde uğurlar yalak neme derdir. Kavrın deşine yirden çıkarırlar dedi. Ödüm şu 95. yıldan kim nemeden orada hem meclisi ortaya çıkar. Gidecek yeriniz yoktur. O zatları edip bolyanlar. Bir milletin baktını yatırırsınız yani. Eşette yaşarınız diyeniz. Ödümde hem binamız
Hemen bir hiç edep, tertip, o milletçilik nemeğim yok. Sizi yönü yakanlarına da adamın nevzi ağıracak demesi yok. Ediyanın şu oldu. Ayrılan statlardı bu zatlar. Siz içinde olup göründük, öğrenişiptiniz de. Bu personalli her birinin günahkar vardır. Cevapkar vardır. Onu diktatörden yani emeden nemetmeyin. O diktatör şolardan olan orada niyaz ölen son çok düzelmeli. Yani tüpün kıyalak oluyor. Kününü verip bol. Aşağı gitmedi. Üstü gitti. Gidirdiler. Ne şu niyaz doğruna işlep gören adamlar vardır. Şu adam oturundur. Yani maskalasının, çağalarının, karındaşlarının köprü taşındadır. Pulum taşındadır. Yani gol devlet kuran orada çağağın hemşi Türkmenistan'ı okan oktu. Zaten neme doğun arnaşlık Türkmenistan'ı yaşanıyor. Yani şu doğruluğu verin. Aylığın statlar bu datlar, aydın. Sapara. No. Yine yankı nemeye gelele. O başka bir yana Soğuyalar meselesine de. O indi yurdum. O minister bu minister bar o kabul edil biliniyor da bu yağday. İşle meselelerim yok yalak olsalar bar. Yani o belki köp fikir ediyendir o Gurbanguly ettirmedi deyip o sıypars deyip fikir ediyenler. Yani Gurbanguly edil o şu ministerler yalak o nemenin buyruğun kulu. Olan buyruk bilen buyruk koyunca diye. Aydıp o it heykeli yine bir zat etmiyor o kelles kovu işlerini var onun. Şunun için o bir cevapkarçılıktan kaçmağına neme olmayacak Kutay'da. No. Onun arkasındaki o esası nemelerem bilyaz o maşkalaları Gurbanguly'na oynadıp gören köp adam fikir ediyendir o Hıramov, Avajadanov diye o ettiler, onlar birinci tapkırda ettiler. Yani bu Hıramov, Avajadanov neçe yaşında bular? 30 yıldan beri şol bir adamlar etmez ha ona. O ikinci tapkırdakların o kimliğini biliyorsun ha bu tayda. O birinci tapkırcadanlar olsa, Hıramovlar olsa, ikinci tapkırdakların başkaları. Şolar bolonunu da ettirmelilerle. Yo şolar yine şoların hemçin o gören oklar. Ya da yankı jurnalist demesine geleli, vakasına geleli. O jurnalist çıkıp o näme üçün şolar gizleýärler. Yani yeri gelende arkasına amalya. Demek tanıyan olmalı. Gülledin mi oluyor kemine? Şu gurrunu etmen, etmeli pürbetleri temalara girmen. Başka dağın 7. 20. 50. dereceli atlan üstüne batıp cemiyetin önüne oklasam beyleki yattan çıkıyor. Kırada kalıyor. Oyun şunu ibaret. 30 yıl sonra oynak geliyorlar. Olmasa şulon yankı karrup dedikleri girip öğrenmeleri var. Komşu diyor kaptalına. Uğurlu edenim kaptalını yanına. Bak daşta değil. O kâte varıp mihmanım oluyorlar. Ödlerim biliyorlar. O arada ne bedeni nokta var. Demek bulur. Dervezeci. Hava. Dervezeden o. Onu nemleyen adam katıken kemine. Tabi abi. Çok vadifeleri ne 95. yıldan tanıdan. Onun ne bir topor doğumlarınlaşları, yan yollaşları, şu taydan nemleyen adamlar vardır. Giden arme ork gidiyorlar. Ödüm sehel pulum. Ne vatan tatılma değil yandan şu da attım. Başka da atlardan gödülepmiyorsunuz da. Yöne gurrunları böyle neme
çöpe deme urmollarlar. Berdimuhamedov şu 3 soruğa halkın önüne cevap vermediler. Dem için şeyle, dem için 2 kurs var. Dem için 2 tip magazin var. Dem için birja var. Şu peydatını, delelini, dem için bağırlığını halka düşünürüp vermediler. Halk şunu talep etmediler. Böyle hiç koyman talep etmediler. Hökman ayttırmadılar şunu. Eyleki vedifeleri de. Şunu halka düşünürüp vermediler. Ya şunu düşündürmede şu tayda bir gün oturmalı hakkı yoktu. Yani mesela şey koymalılar. Ondan tuttu, bundan gitti, bu da atlar çözüm yani. O büyük mesele vardır, şunu talep edecek. Ya şuraya alak yağdayda halk, yani devlet yaşap bilen o. Son şey doğru mu olsun? Geleceğini ne olur? Çörüğün bolcak manası yoktur. Şeyle boldu, başkaça bol bilmeye. Oğurluğun sonu iyiydi. Nemez olmalıdır. Henbek şu oğurluk olmalı. Siz burada atlar soğuran yoktu. Yani köyünün renki beyle oldu diyeniz. O takıya eğmeli diyeniz. Yani. Şoňa o geleli sapara ine o takya o soramalydy. Näme üçin gerek? Näme üçin giýmeli? Näme bolýar şu takyany giýsen? Okuwçy o bilimli bolýarmy, ilmli bolýarmy? Näme bolýar diýip soramaly. Ben aýdaýyn kemine. O aýdyň sapara. Sen doğru. Ne şu fathat edip bulunlayan meripiyateler vardır. Takyada şoňa ýerýändir. Egneşigem şoňa ýerýändir. Millilli watan. Onun çäreler hem şoňa ýerýändir. Yani köşkler, bu lokan jaýlar hem şoňa ýerýändir. Yani fasat diýede perde gözüň bağlamalydyr. Näme üçin bağlamaly? Aňyrtynda oğurluk vardır. Şonu yapmak üçin vardır. Çağalara bilim vermeli üçin vardır. Mektep çağa bilim vermeli. Mektebi alıp görüp 10-njy klasy oturan adam oğlan ýaşy okuma yazmadan başka onu bildirler. Bilen başka bilýän bar ýok. Bunu 2-nji klasda ýem bitýär. Bu neme? Bunun üniversiteler vardır. Hiç kadir çıkan yok. Birem yok. O näme üçin? O da şu sistemde yaşaması için. O sen hünersiz student yetiştirdin, değil mi? Spesyalist olan nokta, spesyalist diyelim. O kazancı ne elde etmedi? Hiç sadece öndürüp bilmeyen orta, düşüncesi yok orta, yeteneği yok orta. Dine uğurlu etmeli. Başka hiç sadece edip bilen o. Veli falan bir yerine girmedi, şu taydan uğurlu etmeli. Başka nimeti o var. Şu hünerde de adamlar toplumu oldu da. O da hiç zaten öndürüp bilen yok. Onu işsizlik. Öndürüp bilmese bir işsizlik oluyor. Yani işsizlik ortamı önüm yok. Önüm olmasa sen aç olmalı. Ailem olmalı, günüm olmalı. Çünkü şimdi yardı Türkiye'de. Yani granit'ten açtı, bağıram gitti ya. Hünerde mi olur şu tayda? Gari işe hizmete neme veriliyor da? Yani Türkiye'de batıp var ya. O da kalacak gel dedi. Onun devam etmelisin. O senin iyiliğindeki çağını devam et. Şuna da cevap verin. Şunun için yani prezidentler halk olup soran ne için şu var? Yani 30 yıl boluptur. Düşündürüp versin halka. Şu belki gerek geri olandır. Onu düşündürsün. O gerek yerini. Yani şunun için gerek oldu bize. Bizim şunun için 2 kurs sakladık. 2 tip magazin sakladık. Yönü yani aptekleri hem meclisini hududa geçirip bildik.
Şonu halka düşündürüp verdin. Gözüpeli adamlarım şunu alıp. O. Şol nemelere ildeşlerimiz hem soralar, soramayın, öğrenmeli. O näme üçin maşynyň rengi ak bolmaly? Awa. Bolýa. Ve şu atlara gelmedin ni maşindan yani bu hürün kıratkıla diýär. Yo maşin näme üçin ak bolmaly? O da var. Näme üçin o maşin ak, gara näme üçin gara bolup bilenok? Eslenli renk bolup bilýär. Yo ýaşyl bolup bilýär. Gök bolup bilýär, gyzyl bolup bilýär. O näme üçin ak bolmaly ýani? Dürlü bolmaly däl. Yo bir topur bilýse var, neme var, näme şolar çörek ýemerler. Yo olaram ýanyndan çörek ýýär, ýöne sapara, bunyň arkasynda başga da bir zat var. Ine diňe maşynyň rengi aklygy däl. O ine köýnek giýmeli diýär, gyzlara, okuwçylara. Ýaşyl bolmaly diýär. Ýokary okuw jaýlarynda okaýanlar o hemmesi bir meňzeş köýnek giýmeli, rengi gyzyl bolmaly diýär. Ýa-da hemmäniň kellesinde tahyýa bolmaly. Ýa-da gyzlaryň saçly örülgüli bolmaly. Näme üçin o Aşgabatdaky ähli binalaryň daşyna mermer goýýarlar? Bu zatlaryň gowy sebebi vardır. Kedine. Bir peridaçyda biz bu sebeplerini aýdyp geçip. Yo aýdyp bolmaýar, ýöne sapara. Ýene bunu tersinden hem soramaly. Doga hemmesi ak bolmaly, mermer bolmaly. O näme üçin beýlek bolanok diýip sorap bolýar bunu? O ýa-da näme üçin o mermer bolmaly diýip sorap bolýar. Iki taraplaýyn. O şol nämäniň o jogabyny sorap bolýar. O Guinness kitabyna girmek üçinmi? Olaram diktatorlary işleýän şu Guinness kitabyny bir gözleşdirip görüň. Iň köp kimleriň nemesine kabul edipdir. Ýazypdyrlar kitaplaryna. Soňky wagtlarda, soňky 5-6 ýyllykda esasana. Ol aýry bir mesele. Ýani bu zatlar akyl almazlyk soňy ýok. Gidip barýar. Ya men näme üçinligini aýdaýyn da akyl almazlyk bu. O ak bolmaly. Neme kemine ne bir döwletiň daşyny ýapýan, informata gelmedi ýaly edýän, halka markaýyn çykmady girmedi ýaly edýän. Şonalak ýagdaýda 15 ýyl saklasan halk bitýär. Bir 30 ýyl saklanyp görse. Halk bitmiş. Onu näme üçin etdiler näme? Soru. Näme üçin adamlar rahat daşary ýurda çykmalylar? Ya daşary ýurtdan gelmeliler. Näme üçin rahat siýasat etmeliler? Şoňa jogap berip bilýän adam barmy? Näme üçin arkaýyn gidip arkaýyn öz watanyna dönmeliler? Bunu 25 95-nji ýyllaryň berşeýdir. Näme üçin? O informatiýadan näme üçin mahrum edýäňiz? Ine bu demesinde bunu propagandalar öwün nemeden bir de nemeler vardır. Yine siz şu an ne Türkmen halkı altın atırda yaşap öğrendiniz. Size söz verilen altın atırıdır şu. Bu altın atır bu arada yine Murat Berdi Sopiyev vardır. Garrif vardır. Murat Garrif diyendir. Oncuk Mutayif vardır. Yeni şoňa meňbeş bir topor ağdı boş, kellesi boş. O beş köpü üçün yurdunu, vatanı tatıp bilýän adamdan hyýal eden altın atyrynda ýaşap ýör. O elekden borjun galkındyrdy. Arkadan gelip şu galkınış diýip demekdi de. Ümet galkynan altın atyrda ýaşap ýörsiňiz. Ine fatatlar, şo tödler näme üçin gerek? Ödem hemme diýilýän zat 180 gradus tersin edilýän.
Şu altın atır deydi mi yine? Ne şunk altın atır olmalı şu. Altın mı, mis mi, pis mi? Onu özünüz baka verin. O sapara indi şu altın asırın önümleri de yankı ak renk olmalı, o takya olmalı. Dilimizdeki nemeler de. O bunun nemelerini aydalı. O käbir sebeplerinde. Bunun arkasında ak renk, o ak renk bolsun kraskanı getiren bir yer vardır. Doğru değil mi? O kraskanı o satyan o kizecek yine yegencikler, yeneler, o şoňa meňzeşler. O yegen diýende hükman suratda ol Gurban olaynyň yegeni bolmak hükman däl, şol o sistemadan çörek yiýenleriň hemmejesi yegendir. Ýene ular yegen. Soň ýine şu taýda bir ildeşimizem ýazypdyr da men şonu bir ekrana gelsin diýeýin. Bu taýda bir neme var. Nämedir bolsadan bir zat aýtmaly, şonu ettirtmeli, kabul ettirtmeli karşı tarafa. Ondan soň şu güýji diýeli goşadyrnaň içinde şu güýji o ulanyp bilýänligine suud etmeli. Bular şonu ulanýar. Bulam onun arkasında bir üýtgeçik bir neme ýok, bilgi ýok, ýene bir zat ýok. Ondan soň neme vardır, o bir hili hayvani instinkt vardır. O karşısındakyny aşak düşürmek. O aşak düşürmek üçin ama bir zat aýtmaly, şonu etmeli, etmese de cezalandyrmaly diýilen bir neme vardır. Ýene şonu ulanýarlar ýene. Bunun arkasında hem pul gazanýarlar, kraskany getirip, ondan soň kraskany boýamaýanlara helakleýärler. Ýyzyna düşüp goýanoklar. Bir giden nemesi var da. Sen soň maşyny alyp neme ýygnaýarlar diýe, soň 4-5 milyon berip almaly diýe. 5 gün şo taýda durmalymyş, mejbur. Öňünden töläp alaly diýsen berenokmuş. Näme üçin berenok? Diýe men elimde diýe. Sebäbi ýok. Näme üçin 5 gün? Her günedem belli bir baha kesipdirler. Soňra näme logika işleýär da, onda her günüň bahasyny men birden töläýin, alaýyn maşynym diýse, ýok, 5 gün durmaly diýýärmişler. Näme üçin 5 gün durmaly? Mine sorag şo taýda. Näme üçin maşynyň rengi ak bolmaly? Ak olmasa da 5 gün durmaly. Men cezasyny töleýän jerime hükmünde. Şu soramaly. Ýanky kurs näme üçin 2 kurs? Olam şo taýa gelýär. O näme üçin Gurban Ula adam ýalaka adam däl? Olam oňa gelmeli. Näme üçin Gurban Ula 15 ýyldan bäri şo taýda dur? Näme üçin Gurban Ulynyň yegenleri var? Bunam soramaly. Näme üçin halk şonuň yegenleriniň barlygyny bilýär? Galanyny bilen ok. Galanyny bilen ok. Meniň hem yegenlerim bar. Sapara. Sapara kan bar. Onuňkyny bilýär. Beýlekleriň kan bar, ýani sahnanyň arkasynda duranlaryň yegenleri hem bar. Näme üçin halk tanany ok? Ýoksam Gurban Ulynyň yegenlerinden 10 esse kan pul çykaryp durlar ýurdun daşyna. Gurban Ulynyň yegenleriniň çykarýan o taýyp bu taýyp edýän pullary gata az ildeşler. Asıl neme var o sahnanyň arkasyndaky yegenler var. Kimin häzir Türkmenistanda şol yegenler ministr diýdi, beýleki diýdi, olan bar alyan ýanky girdejileri diýende şol edýän owurluklary şo halkyň öndürenini owurlaýarlar. Döwletiň öndüreninde. Döwletiň öndürenini başgalary ýa. Olam halkyň öndüreni döwletiň önüminiň ýanynda belki de 10% bolýandyr şonu bolup bilse. Galan olar däline şu gün ýollar ýapyk diýäňiz, ýene biz ýukura diýäs Türkmenistana diýäňiz, emmes şolar yegenlerine ýa-da şol diktator Türkmenistanda görýän sahnanyz var, ýene şolara kömekdir şol. Pul oradan ölensen bärden pul oratyň Türkmenistanda aldylar ýa-da Türkmenistanyň içine girdi diýilen zat ýalňyş zat oňaly. Däl ol giren ok Türkmenistanyň içine. Girjek bolsa gönü bank üstülen edip bolýar. Näme üçin bank üstülen edilen ok gidip haýsam bolsa bir şahsa
hiç gel onun registrasiyası hiç sadı yoktur sizin pul ödeyen yerinizde. Eğer şol pulunuzu vermese Türkmenistan içinde siz hiç yere davet edip bilmeyiniz. Soğudam edip bilmeyiniz şol pul vereniniz hakkında hiç kime. Yine şol zatlar yankı yegenleri yeneler. Yani ol Berdi Muhammedov'un üstündeki bir näme vardır. Yine olur devletin yankı gazı olsun, nefti olsun, beylek zatlar olsun, hemmesini şolur näme etýändir, daşary ýurtlardan satyk söwda işleri. Yine olan elinde hemme zat. Özüm Berdi Muhammedov'dan bu da otýarlar. Köpsi. Awa Niyazovdan uzak otyrlar ise olar. O. Näme içindir? Aha. Aa. Bilýäňizmi şolun atlaryny? Ne tede sorok. Yo, jurnalistler bilýärmi ine. Hani ogru gözleýärler, tapýarlardy. Olar görkezmese biz görkezeli ýakyn wagtda. Bolmazmy? Yo, jurnalist yok da yani bu taýda umumy Yok, kemine jurnalist diye şimdi bir zat var. Vatandaşlar jurnalist yoktur. Yani adyna näme diýsen diye jurnalist diýip bolýa aňsatsa dil bilen aýtmakka taňsatyr ýöne. Men başka yerde başka jurnalistlerde makalalaryny ýenelerini okaýas ýöne şu jurnalistler hiç haçan ikinci çeşmeden öňe çıkarıp bir zat görkezen ok. Öz çeşmeleri, yani özleri bir çeşme aslında olaryň ve yankı birinci çeşmeden informasiýany berýändir. Ýene şuň ýaly bolan üçin diýip özleri bir näme çykarýar. Ýöne ol sen internetde bir maglumat alıp da ony öňe çıkarsaň sen jurnalist däl. Sen speakerim näme diýilýär ona? Şoň ýaly bir zat bolýar. Jurnalist däl. Hökmünde. Ya da habarçy bolýar. Jurnalist däl. Habarçy bolan habar aýtmak, onam dogry aýdyp bileňiz ok. Ýöne jurnalist diýen adam birinciden şoň adyny ullanmak bilen kemsitýäňiz şol wezipany, jurnalistikany, şol professiýany. Sebäbi hiç bir jurnalist başka bir jurnalistin yazan zadyny ekrana çıkarıp ine şeydir diýipdir, hawa şolam dogry diýip aýtmaýar hiç haçan. Hiç bir ýerde oňa zat ýok. Yankı nemelere geleli bizim. Yine de o jurnalist diyenlerimize geleli. Ana tapıp bilýärlermi? Onu bunu görkezýärler de. Yani şu wagtda çelli. Ýöne gurnalan oýunlaryň arkasında durup nemetmäni bilýärler. Onu näde edýärler? Onam soramaly. Näme o ýurda gidenmiş, uğradylanmış, Türkmenistana gidenmiş. Bular emmesi gorku nemesini ulanýar. Yani jurnalist diýip çykan adamlaryň asıl maksady şu sistemany goramak ve şu sistemadan pullaryny alýar. Ýene ýakyn wagtda o atlaryny aýtjak adamlarymızdan pullaryny alýarlar. Onam görersiňiz. Don diýme şu gorky salmak üçin edilýänli açaçan görnüp da. Yani o adat näme diýdik, adat kepke diýdilermi? İsa kepke diýip o tananýar. İsa kepke o. Şoň Türkmen döwleti üçin jinnik ýalan gorkuty ýok, hopy ýok. O bir önemli bir adam däl. Türkmen yankı şu atki rejim için hiç korkutu yok da. Rejim kritika edip bilir, tövüp bilir, aydiyan doğru bolup bilir, yanlışam bolup bilir, düşüncesine göre aydiyandır. O aýtmaty gadaganam dälir. Ýöne näme aýdaýanda da şu rejime yani ölümcül hop berýänler. O yankı göpa çöpön idi. Ola düýbünden hiç yankı çöpönün bolonu ya bolmany şu rejim üçin ýeli ýanyny geçen okda geçmelem däl. Olaryň bilýär. Bu näme çyşyryp berýärler? Ha? Ne meteleri şo taýdy. Bunu siyasi ýagdaýdan uzaklaştıracak bolýarlar. O. Ne ýetadi problemler. Yani ne bir üç tane aýtdyk da. Bular ýaly ýüzlerçe problemi vardır Türkmenistan'ın. Ýüzlerçe. Ödüm yankı gaannam durun. O ykbalyny daşıyan
problemler vardır Türkmenistan'ın. Yani şolun üstüne getirmeyecek görvedilen zatlar. Ya da hiç sadece düşünen oklar. O ikiden bir dengleme veriyor da. Yani şu zatları sorulayan oldu, gıdıklanlayan oldu, gündeme çıkan oldu, belki de Türkmen halkı bu yağdaya gelmez. Halkın biraz düşüncesini yineldirdi. Yani onu edilen o. O tüdül edilen o. Bu önemli değil. Yalan kahramanlar, yalan nemeler. Ben adatlıkla çıkış ettim, çok için kahraman. Çok havar verdim, ben çok için kahraman. Ben ne karup sevle görüştüm, ben oğurlarını emettim. Bir oğrun adını aydıp bildin mi? Normal ne oğurlar, ne şular. Ödüm sizin geleceğinizi uğurlanan adamlar. Ödüm yanınızda köpsem sizin oğudaşınız. Onu maydayın ben. Kabirine taşırak karnaşınız ya tanışınızdır. Ya, o tarafım vardır. Ya şunun nemleneyen olmalı. Ya tamakar ya da burada beklendiğiniz bir zadın bol bol. Bol bol ne saparağı görüp oturuyor şu zatları. Siz saparağıdan tamtık benim kendi akıllı siz. Okuğunuzda var, bilimgiden var. Özünüzde kahraman. Analizci. Öyle analitikden var işinizde. Analitikler hem var. Yo, bunların nemesi var yine. Bu adamların hemmecesi haçan çıktı. May ayından sonra çıkı uğradılar. Yani hareket haçan başladı. O 6 ay önünden başladı. 6 aydan hem kən aslında. 6 ay deyip alalı biz onu teylekle. O halkın koşulup başlayan vaatlarını hemmesini alsak 6 ay. O 6 ay geçerli yok. Son bunlar birden çıkıp parti kurdular. O jurnalist oldular, hareket oldular, revolüsyoner oldular. O yöne hep zat tersine oldu diyelim. Onların demesinden aytalı. O näme üçün o gidip barayan harekete koşulmadılar. O başka bir dağın tepesine varıp o birleşelim deyip kıyırdılar. Näme üçün hazır aydan oklar? O näme üçün indi aydan oklar. Näme üçün hazır ine pul yığınalı yenedeline kömek edeli vatandaşlara deyilen ok. Ya da birleştirmek meselesi. Hatta eğer vatandaşlar içinizde şoňalyk örgütlenip bilmek näme okuyu bar, ildeşlerimiz bar bolsa ine hiç kime habar vermen, özüňiz bir birleşip bilelikde bir iş edip başlan. Bilelikte bir iş edip başlan wagtyňyz ýene birleşeli az bir olal diýip başlarlar. Sebebi bolýan zat şol günlerdäki bir ýyl mundan öňkü bolan zat ya da bir ýarym ýyl boldymy? Şol döwür hiç kili ýadyňyza düşen bir problema ýokdur. Hiç kili, hiç kime hiç zat diýen okdur. Ýöne näme üçindir ara çykdylar? Ýanky düşünce çıktı döredi. Birleşmeli, az bir olmalı diyen düşünce çıktı näme üçindir? Näme üçün çıktı o? Näme üçün biz millet parazlygy ýok etmeli diýip başladylar birden-bire. Yani ine sabotaj diýilen zat vardır. Ine şoňa alyrak bir zat bolýar. Hakyky sabotaj, o sabotaj arkaly hareket etdiler. Ýöne kime hizmet etdiler ine? Gurban Ula hizmet etdilermi? Ýok. Gurban Ula da hizmet eden oklar. Gurban Ulynyň surawy da oldu. O Gurban Ulyny ortağa çıkaranlara hizmet etdiler. Yine şu taýdadyr. O her Gurban Ula söwüp beren ak sakally babaň diýär ataň däldir. Yine şoňa çuňur düşünmeli Gurban Uly şu wagt o öz eýelerine de gerek däldi. Ne şonuň ýaly. Soň ine bir ildeşimiz näme sorapdyrdy o azadyň meselesi möhüm mesele dälmi diýe. Azadyň meselesi o möhüm bolup biler ýöne bu siyasi nemeden uzak. Yani devlet üçün aydılýar. Yani Türkmenistan devleti üçün
Azat hiç bir korkulu değil. Hoplu adam değil. Azadın Korkulu adam değil. Şonu diyecek oğlum. o Nem azadın üçün şonu yığniyalar, kıykılı üçün yığniyalar. o korku salmak için yine o Korku salmak için. tutyamışlar, basyamışlar. Oo. O ona sen razı olmasan seni tutup alıp bilen oklar. Ona maydalı. Razıçılığın bolma akmalı o tayda. Ya da şonun adresini kim bilýän olsa, şonun bilen kim köp gürleşýän bolsa, şolara mı o nemeden olma akmal. Yine hazır çıkıp iň köp gıýgırýanlar vardır. Ünsüverim, ay azat gitti, azat basıldı, yine bir zat oldu deyip iň köp gıýgırýanlar aslında o şol duzağa uranlardır. Ona mı o bilmeli? Yo nem üçün beni gelip alıp giden oklar. Ya ben hopul demek üçün. Yani rejim üçün. Ya keminani gelip alıp giden oklar. Ya adresini bilen oklum keminen. Ya aydını bilen oklar. Yok bizim hem zadımız e-devlette açık yazılıdır. Şu at bir zat etsem o adresim çıkıyor. Benim yazmama da gerek yok. Özleri çıkarıp yazıp veriyor. Demek bilýärler. Ne? Sonra alamadı. Bize de şonu yazat gerek. O hani bizi alıp gitseler de bu iş başlasa düýüple. Oo. O näme üçin bu alıp gitti mi? O bu azadın telefonu yok mu? Ona buna haber verip bilmedi mi? O gruplara koşulan yok mu? Gruplara yazsa hem kim görýär ha? Ne şu soralar soramalı. Ve paçapan kime gerek ol? Hemmäniň pulunu oğurlap alan adam. Hoplu mu? Yani rejimi hoplu olmak demek näme? Ine şoňa aýdyp geçel sapara. Rejime näme etsen hoplu bolup bilýär. O täze Türkmenistany gurjak diýsen hoplu bolýar. Azat täze Türkmenistana garşy. Elektrikli döwlete garşy. O bize garşy. O bize garşy olan adam o näme üçin aňyrdaky näme ters gelmeli. Biz o täze Türkmenistany gurjak bolýan ine biz täze Türkmenistan diýmek öňkü köne Türkmenistanyň içindäkileriniň hemmejesiniň cezalandyrylmagy. Kelleler uçýar. Kim hoplu? O azat kepke giyip çıkýar. Onuň başga bir ütgeçik neme artık maç bir nemesi yok. Bar olan zat. Pikirni aýdýar, diýär. O açık o hemme kime aýdýar. O pikirini aýdýan adamyň sany sajaga almady sapara. Soňky 2 ýylda. Diňe azat aýdan ok pikirini. Rejim üçün bir hop salacak zat derler. Soňa näme üçin aýdylýar bunu? Ine Ağustos ayından beri edilýän bir neme var da. O aktivistlere bas diýerler. Yok, onu tutupdyrlar, onu basypdyrlar. O Dürsultany bastılar, o tuttular. O Dürsultanyň gruppa geldi. Spesnazlar. Spesnazlar gelipdir. Ýöne o Dürsultanyň o näme üçin o erkek doganlary KGB-de işleýär diýip aýdan oklar. Onam biz aýdalym indi çıkıp ýa-da. Mar welaýatynda işleýärler. On garaşyp ýörse, onu bir ýerden bir ses çyksa, o Dürsultandan ses çykmady. Iň soňky gezek ona jogap soralanda. Soralara jogap soralan wagtda. Ýa-da o spisekleri toplap, at yazıp, biz komanda, gruppa düzýäs diýip, o atlary Türkmenistanyň içine ugratan o Dürsultan dälmite? Ya da şonun ýanynda bir kysany ýene bir gyz var. Da olaryň amatlaryny aýdar şuwaşdan. Olaram biz aýdyp berelim. Ana jurnalist diýen adamlar, bular bilen bili işleşýär. Meniň kemçilikli tarapym bilýärmiş, hamaly aýdaly. Mysal üçin aýdýan da, aýdan ok, ýani tökmet diýip aýtmasynlar soň ýene çykyp. Ýöne ýanyndaky o Dürsultanyň erkek doganlarynyň o 3 sany erkek dogany, ona aýdaly 3 sany erkek dogany Mar welaýatynda KGB-de işleýänligini bilmeýärler. Ýöne biz bilýäs näme üçindir bir. Başga zatlara aýdylma. Indi Akwel saparyň o aýal doganyny towşan
o Towşan hanymyň aptegining barlygyny biz ekranda aýtdyk. Soň Türkmenistan o bunun barlygyny bilip baryp aptegini yapypdyr. O 10 gün bundan öň aptegi yapyldy. Öýlerini satjak bolup ýör. O aljak diýseňiz $20,000 öýüni satýar. Ona mindi biz aýdalmy? Näme o biz bu zatlardan habardar bolýas? O Türkmenistanyň hökümeti 30 ýyldan bäri hamala o Erkin Türkmenistan diýip bir kanal ýöredýän. O rejime garşy bir adamyň aýal doganynyň o Türkmenistanyň içinde aptek ýöredip ýörenini bilen o aptek açmak üçin 5 ýyllyk patentine $1 milyon berýär. Ona 3 kat etip bazanyan soň. Ona 3 kat etip bazanyandyr ýöne indiki 5 ýylda ýeneden bermelde. O Akwel Saparyň aýal dogany ol $1 milyon nireden tapdy. Ýa-da Akwel Saparyň şu daşarda o hyzmat edýänliginiň garşylygy hökmünde berildimi? O aýal dogana Akwel Sapar üçin belki pul birikdirýändir ýurdun içinde. Biz şu soruları verdik. Näme üçin jogap beren ok? Konkret doğru verdi. Ýa-da biz o videolar bilen bile görkezelmi? Jogap bermeli bular. Onu yine de bir soru verdi. 2007-nji ýylda Türkmenistana gidip geldi. Kim çağırdı? O sizin gidişini kim Uromoçuluğunu etti? Hayti Uromo. O yekeden hem del. Yani o geç dakikalar var. O yeni de arattıkların beyleki işgallerim var. Kim kurnadı? Kim çağırdı? Kim şu işleri kurnap veren dedi? Näme üçin yani Sapar ağany ya Halmurady çağıran oklar. Ya da beylekleri o rejimin karşısında duran adamlara. Ya da Azatlyk radyosu, hani Azatlyk radyosundan baba aşağını çizip geçeli. Azatlyk radyosunun da işleyenlerim o 2007-nji ýyllarda 2007-2008 diýeli Sapara 2007 diýip aýtmaly. Ondan soňkular hem bar. O näme üçin bu adamlar hem rejime o kritik edýärler, hamala hem ýurdun içinde girip çıkıp ýörler. Samsyk görýän bular halky. O görünüp durar bu zatlar hemmejese. Yok näme üçin yani şu biz 3 tane soru verdi ya. Şolun iň ormanyna birini näme üçin şu şeýle bu beýle bolmollal diýilen temany aldyp bilmediler. Şoň ýokdugyny bilmeýän adama ýok. Biz habar almadyk, biz bilemde oktuk, biz düşünemde oktuk diýer ýalygym bar. Hava korona seredim yine iyileşmemiz yazıptır da korona hakkında deyip o aklıma geldi. O koronanın o havarına yine o it ölüptür, pişe ölüptür o havarları o berýän o yere çykýan. O soň sen o gahrman bolýan, ýa Sapara aýdýaly. O gahrman bolýan soň seniň öýüňe basy edýärmişler. O näil bolýar? Ýa-da o ýanky Dür Sultana da geleli täzeden. O Dür Sultanyň näme üçin o doganlary o taýda işlese de bu aktivist bolýar. Nädip aktivist bolup bilýär? O yüzle pikir edýän o illeşlerimi sorap biler, onda näme üçin bu aktivist ýa-da men şoňa geljek bolýan. Ol birinji aktivist bolmaly, soň o bunu hökümet diýilýän o jenaýatçy topar basyş etmeli, gorkuzmaly, ýygnamaly, soň halkym gorkmalymyş bundan. Ýa-da ýanky Azat Isakow o ýygnamalymış, halkym gorkmalymyş. Soň o Wepa Çopan bar. Ekrana çykyp o men narkotika mulanýan diýip utanman aýdyp bilýän adamy ýygnaýarmyş. Kime gerek o? Bir siyasi bir nemesi ýok, bularyň akymy ýok. Siyasi akımları ýok bularyň. O Gurban ulyny o yamanlamak bir siyasi akym däldir.
Gurbangulynyň gitmegini islemek siyasi akımdır. O yağ talap etmek siyasi akım däldir. Yağ, un yok diýmek siyasi akım däldir. O ýagyň, unuň ýoklugy, näme üçin ýoklugyny soramak siyasi bir akımdır. O täze Türkmenistan o gurjak diýmek bir siyasi akımdır. Onluklary döretmek siyasi akımdır. Näme üçin biz şu zatlar aýdýas? Bu zatlaryň üstünden o geçen oklar. O Azat İsakow tutulanmış. O tutulanmış. Gitsin bir san, iki san gurban gerekdir ha bu 5 milyon halka bir gurbanlygam gerek ha. Köp görýäňiz bir sany Azat o gahrman bolup göreşip o nemeden üçin. Yeniden bir o 100 sansyn bermäne taýar bolmaly-da. Özüň gitmäne de taýar bolmaly. O özüň gitmäne de taýar bolmaly. Mesele berdeger bir siyasi bir zat bolsa kemine soňam şu zat bar ýa-ni men bunu ideologiýa diýip aýdyn. Ideologiýa bolmasa da bir ýaşaýyşynyň bir manasy ýa-ni bir jemgyýet bolup bir manasyny gözleýän bolsaň aýdaly men ýa kemine häzirine täze Türkmenistan ideýasy ýa-da täze Türkmenistan ideologiýasy bar we ol zat kemine ýerden turup täze Türkmenistan diýip aýdan däldir. Belli bir wagtyň içinde tüdören zat ol. On yani häzirine ekranda görýän adamlaryňyz ýok bolup gidende de täze Türkmenistany indi durdurup bilmeýärler. O hukman edilämeli. Başga çäremiz hem ýok. Yani ine şu zat eýem siýasaty da değişildir, ýaşaýyşyňa, durmuşyňa hemme zada gatyly zatdyr. Bir adama bagly olan bir zat hiç haçan miýe berip bilmeýär. Yankı indi şu dürlü meseleler bilen çıkış edilýär. Hatta men konstitusiýany okap hak hukuklarymyzy öwreneli diýen ýerlerini gördüm. Ýöne hiç kim konstitusiýa näme diýip soramady. Ya da konstitusiýany hiç kim düşündirmedi. Sen konstitusiýany ve hakyky yankı hak hukuk diýilen düşünje näme? Ol sözüň arkasynda näme bar? Şoň filosofiýasyny bilmeýän bolsaň, içinden yattan bilenin bilen şol zat işlemeye mümkün değil o. Ya da devlet, näme üçin hemme adam ine siýasatçy bolup görenler var, opozisiýoner diýenler var. İçlendik bir men şolaryň devlet näme diýip sorasam jogap berip bilmeýse we gürleşinden belli, sözden gurşundan belli devleti bilen oklar, tanan oklar. O şoň üçin hem täze Türkmenistan diýmek, eýen bizim täze Türkmenistan programmalarymyzda görkezýänlerimiz ya da düşündürülen indi ýöneköy bir sistemada onu ekranlarda bir näse tapar görkezdik täze Türkmenistan näle bolmaly diýende o taýda arkada döwlet bardyr. Döwlet bar şo taýda. Şoň üçin düşünüp bilen oklar. Düşünüp bilse şonu okman kendine kritika ederdiler. Şuday bolan ok ya şu ýalňyş zat diýip aýdardylar. Ýöne şoň döwletligini görüp bilen okasa döwletiň nämedigini bilen ok. Döwletiň käbir ýankı etmeli işi ya da döwletiň bar bolup bilmek üçin käbir şertleri döretmeli. Döwletiň borcu var. Şonu ýerine ýetirmeýän döwlet däldir. Sen maşyn aldym diýip bir rol eliňe berseler şoň bilen gidip gelmersiň işe. Yani şoň bilen gidip gelip men maşynda gidip gelýän diýip bilýärmi? Ine eliňe diňe roluny berdiler da. Yani bär döwlet hem şu tarapy var. Döwlet mysal üçin sen howpsuzlygyny, raýatlyň şahsy howpsuzlygyny üpçin etmeli döwletiň wezipesi. Noter bolmaly döwletiň wezipesi. Men häzir ine aýdaly bir ýerden jaý aldım, jaý satyn aldım. Şo jaýyň maňa şonu satyn alanyň hakynda noter o jaý satyn aldy diýen. Tassyklaya, ol tassyklajak däl, ertirgel geldi mene haky ýok. Göne tassyklaya. Ine şonda döwlet bolup bilýär. Şahsy we jemgyýetiň goragy ýa-ni goşuňgullygy araçaň goraya we şahsy howpsuzlygyny. Ýöne bizde şahsy howpsuzlygyny goramak ýerine tersine gorkuzýarlar. Ýani döwletiň tersi bir zat. Döwletiň tersine bolup biler. Guramaçylyk, jenaýetçi topar, mafiýa döwletiň tersidir o. Sebäbi öz bäxtbidi üçin gorkuzýa hemme zat edýär. Şol bolmadyk ýerde sen şahsy howpsuzlygyny adamyň gorap bilmeseň, araçaýyny gorap bilmeseň we
adamlar birine men ne şu yerde yaşayan diyen wagt sen şonu tasdiklap bilmesen şol zady ya da pasportam adamın kimligini şahseten tasdiklayan bir dokumentdir. Sen şonu berip bilmeýän bolsaň döwlet ýok diýme. Ýok o taýda döwlet. Indi gelin bilelikde şu yok zady düzeltjek bolaly. Mümkinmiş o zat. Ýa-ni diňe rolu var bir araban, maşyny, diňe rolu var. Şol maşyny sen motoruna oňarjak bolýan. Motoram ýok o taýda. Ýöne sen oňarjak bolýan ýene. Gaýta-gaýta oňarjak bolýan. Dürlü problemalar çykkandyr soň. Ýa-ni gaýmyň Porsche'ny görem ok. Nämçindir awa ýağın ýerden goýulýar diýip gözläp başlarsyň. Ýöne ýok zat şu. Ne şu gün Türkmenistany düzeltmek diýmek ýa-da häzirki ýagdaýda ay ministr aýyrdan Gurban uluny aýyryp awa onu türmäge bas, onu beýt awa gözekçiligi güýçlendirenin bilen düzeljek zat däl ol. Şoň üçin şol mehanizmi gurman, ol täze Türkmenistan guran wagtyň öz-özünden düzeltdik hemme zat. İşläp başlasa şu döwlet. Ýa-da reforma barada men bir iki ýerde gurun berdim. Haydi ver. Sözüm bölüm başla. Ine saparaga reformalar aýdandyr reforma edilmeli diýip, ýöne saparaga isgaça aýdýar reforma diýip geçýär bir söz bilen. Indi onu başgalara mı aýdyp başlady, reforma etmeli biz diýe. Ýöne reformany şuň ýaly etmeli diýe, ýa-ni asnowa galmaly, yüzde reforma. Ýani sünk galmaly diýe-de, sünk galmaly reforma etmeli. Reformanyň manasy sünk üýtgemeli. Beylekler alıp biler, çünkü reforma diýmek İngiliz dilinden ýa-ni düşünýän bolsaňyz eýem şonu täzelden şekillendirmek diýmekdir. O taýda sünkün asnowanyň galmagy mümkin däldir. Çünki bolýan zatlaryň hemmesi sünkü asnowanyň netijesinde bolup gelýär. Ol sözü bilmän bu zatlar kyn zat däl, reformanyň nämeligini bilemek bir ayınız almaz. Şonu dolu öğrenmek diýende tarihi bilen öğrenin. Ol sözü Wikipedia'dan açıp seyretmek ansat zat ol. Wikipedia size ihsat veren ok %1 informasiýa berýär. Ya da Wikipedia'ny ulanyp bilmek üçin hem arkanızda gaty ulu bilim zapasyňyz bolmaly. Mene şu gün Wikipedia'dan ihsat düşünüp bilemek gysgaça oňa şanda da çeşmeleri berýär. Soň şu çeşmelere girýän. Yani ine şoň ýaly bir öwrenin aýdýan zatlaryňyzy we ulanýan sözleriňizi. Beýdip kimin garşysyna görüşseňiz hem hiç adam edip bilmeýäňiz. Ve cemiyete de baştan sapara ve cemiyete köpçülüge de düşündürülen wagt şol zatlar doğru yerini tapar ya da her kim olimam der. Öğretmek ansat zat däl. Ýöne şol öwreden wagtyň birinji başlanmagy tapmalydyr. Hak hukukdan birinji şoň filosofiýasyny bilmeli. Nädip döräp bilýär, kaçan yitip bilýär. İkinciden hem konstitusiýaň nämedigini bilmän, açıp maddalaryny okumagyň peýdasy ýok. Konstitusiýaň nämedigini öwrenmeli. Sözden başlap, tarihinden başlap. Ya başlan birazcık köprek. Eleli yok. Neme aydın ben neme çiğne diýen adam var da. Ne hak hukuk barada sen söz aýdylýar da. O hakkım diýdiler, hukumy nemetdiler, o hak hukuk barada görüşýär, näme diýär. Indi ýangul 3 tane ulu problemany agdak geçdik de. Başka da problemler elbette kän, 14 yüzlerce de. Ýöne şu üçüsi bağ bolsa özüm durmuşdu, işläp duran bolsa, yani 2 kurs, 2 tip magazin, o birje. Şu taýda hukuk barada burun etmek mümkün däl. Hukuk bodulman galjak ýagdaý ýok. Deneýän bar yani badardan puluň böldürüňde, yani dollaryň böldürüňde ýa sen özüňe bir jenaýat edýän. O sen tutýanam jenaýat edýär. Sebäbi iki tarapy münäkerdi. O şol neme bilen işleýän edaralar aýlyk berýän, günlük berýän, gadança diýenlerim turnalak bolýar. Onuň nämen hukuky barada gurrun edip bolýar. O kimin hukugyny bolýar? Hukuk ýok diýmek bolýar. Hukuk barýaryny ýanky 3 saat hiç de bolup bilen ok. Ya hukuk bolmaly, olar bolmaly.
Ya tersinde olur bolmaly, yani hukukdan nam nişan bolmaly. Şu tonkut var. Onun tonkutu bağ olsa hukuk var adı. Neyle görüşet diye. Bari ne şu prokuror adalet deme hukukun koruyacak oldun. Yani şu iki sanak yağday bağ olsa şolar neme karar verip bilir öyle. Ha? Bu neliğini ne hareket etledin? Birinin bu nekar, alanın bu nekar. Yani ol şunlarla sistemi var. Bu ne şu sistemada deyip bilmeyene. Yani değmeli. O sistemin iyisi var. İyileri var. Ana birbirine bağlı atlar. Şu için bu edatın emreden seyretmen. Ol yok orsunno. Tuğre tutup görünmeli boluna o atlar. Bunu şu atları gündeme çıkarma. Ne bir gündeme çıkarma için ayrıyız bunu. Size akıl vermek için değil. Şu gündeme çıkar, sizden fikir edersiniz. Onun belan yirden eleyenini düşünüp başlardı. Çörüğünüzün neyem için yoktuğunu, karnınızın neyem için açtığını, neyem için iyiştirdiğini, şu sistemi şununla alak boldu, iş yerini bol bilmeye, iş yeri işlep bilen o. Önümçülük işlep bilen o. Şu sistemi yok vakti, Türkmenistan'ı işgal yeten o. Daşından almış işle diyenler. Ben kendi para ettim. Bizim doğrumuzda, ben öğüdüm. Bizim dememizde 2000'den uğrak Pribaltika'dan işgal işleyen. Bir taraftan getirdiler. Başka yerlerde de bağdır. Şimdi 2 milyon Türkmen daşında işleýär. Şimdi 2 milyon Türkmen daşında işleýär. Bu sebebi vardır. Sebebi önümçülük şur yalak yağdayda işlep bilen neler? Şu atları teretmen. Onu kovu yaşayacak bul ya. Altına atırınız. Ondan ağrık gidip bilmeyen. Bugün çoğuna geldiniz. Şu an terhet açılsa Türkmenistan'ın için adam olmadı. O adamlar kabul edecek yurda mı almadı? O adamlar kabul edecek yurdum yoktur. Sonra da çıkarlar. Şu an Polşa bilen Belarus'un nemesinde mümkünlerce neme var da göçmen. Belarus'a geliptir. Polşa geçirecek kolyalarda. Polşa da alan okuyor. Ben silem soruyor alak nemesi kandidatı. Çıkacaklar. Yani Türkiye'den yani Türkiye'ye adam götürmeyle nemesi yok da yağdayız. Siz o saat yağdayını öğrenine mi açarsınız? Yok, kaçıp başladılar. Bunu görüp bilmeyeler. Bunu biraz daha cemiyetçilik, olumlu kana adamlar seyretmeli onu görmek için. Şu hatta Polşa'ya katı bir talep var Türkmenler tarafından. Yani havarları yok. Türkmenlerin pasportları yok. Ya da giden yağdayında da kıyıska vaktin içinde pasportları da olacak bunların. O kaçak kan gezip olmuyor Türkiye'deki ya da ansat değil o işler. Yani o serhed açılsa içindeki ildeşlerimiz için o çıkmalı değil. Biz onu yurdun içinde düzeltmeliyiz hem mezahada. Problemamızı özümüz çözmeli, öz problemamızı. Düşünmeli, tamam çözmeli. Düşünmek için gündeme çıkarmalı. Probleman çözmeyene bir uğramalıdır. O probleman ortaya çıkarmalı. Ortaya çıkarmalılar. Ayvan oldu, ağacım oldu, füycüm oldu, kıyınım oldu, ortaya çıkmalıdır. Yani şun çözülmeyenem oldu, ortaya çıkmalıdır. Onun vakti elinde çözdür. Onun cemiyet öğrenmelidir. O bilip yoğrunu aşağına bu kulüp yatarın bilen meteli çözülecek manası yok hiç o. Bizde son neme var ne sapara. Devlet
etmeli diyen bir düşünce var. Şu tayda aslında devlet, şol her bir adamın öz bir devlettir. Yani şoň ýaly düşünün. Cemiyet devlettir, halk devlettir. Ne halk etmeli diýäňiz. Ýöne devlet diýip hökümeti göz öňünde tutýar, hökümet etmeli diýär. Halk cemiyettir. O. Indi näme bar da ýanky ýolumuz ýok. Käbir ýagdaýda ýöne bir zat biz Türkmenistanda mümkinçilik beren oklar ya da ettiren oklar ya da yine yollar yapıp yolları açsalar haçan açsa siz açıp bilýäňizmi, açıp berýäňizmi? Yolu yani halktan başka açıp bilýän yoktur şu gün. İlattan başka. Aydın biz açıp berip bilýän bolsak yapywamy görkezýäsde. Şo tarapdan pikir etmeli da. Açıp bilýän adam yapywam bilýär. O soň yo ine näme var? Kimine yankı öýünde ýa-ni towuk saklayan olsan, şo towuklaryň kormasyndan taýýarlap bermeli, şolary daşa çykarjak bolsaň gapysyny açyp bermeli, sen ýapyp bermeli, özleri eden oğlan işem ýok. Indi sonra çykýar. Biz şahsiýetmi, her kim bir şahsiýetmi ýa-ni bizde akıl barmy ýa-da bizem towuk ýalymy? Haçan açarka diýip garaşmalymy? Taýýarlap bersinler, bizem iýip ýanky ýumurta uzlap bereli diýelimi? Önümçilik etmek üçin saňa şert döredip bermeli däl, döretmeli şonu. Bir özüň edip bilen okmy, goňşyňa git. Partnörüňe git beýleki iş partnörüňe ýa-da ýene şoň ýaly bir örgütlenip özüň şertleri döredip gidivermelidir. Döwlet hem ýan gaýdyşmaýaly. Etjek işinde diňe hawa şoň ýaly tasdikleýär notarius başga hiç zat ol. Şol zady ýani muňa halkyň, ilatyň özü şol näme dogry düşünüp şol özem üstlenmelidir. Her kim aýtmaly gaty erwet zada bir edip bersin diýmek başdan öleýin dogry zat däl, bir edip bersin diýmek. Gaty erwet zatdyr. Manysyna da düşünemjok biz şonu, bir edip bersin diýip. Yok bizim Gurban oldan näme tapadymyz bar. Ol açýan bolsa biz ýapýan, biz açjak bolsak, olam ýapýan bolsa, diýmek biz açyp bilýän bolsak ýapywam bilýäs. O güýji bize näme üçin berýäňiz? Gurban ulu etjek bolýaňyzmy? Biz näme üçin o güýji almaly? O 5 milyonyň iradesi diýil ýa-da güýç diýip aýdanım. İrade sözü bilmedim Türkmençe. Ihtiyarlık. O 5 milyon halkın ihtiyarlığını näme üçin biz almalı? Tamam, yeni problemlerin çözme meselesinde misal için näme üçindir köpçülükde problem oğurluğu çözmek için aydalı polisiýa sanyny köpeltmeli ya da yankı korrupsiýany ayırmak için sonra gözökçülüğü güçlendirmeli diyen düşünceler var. Gaty ýalňyş bir zatdır sebäbi olar aslında yankı pozitivne gatnaşykdaky bir zat var. Polisiýaň sany artýan bolsa şo ýerde oğurlugyň sany artýandyr. Olar ikisi bir-birine bile işleýär. Indi eger şol häzir Türkmenistandaky düşünce dogry bolsa diýmek Saparagyň ýaşan ýerinde hemme adam oğurluk edýärler. Sebäbi o taýda polisiýa ýok Ýewropada kendir. Aýdyň näme şu wagt tödüm ketdi bu bagşylar şu raýonyň içinde ýa görüş ýapýardy da. Onun Tinsret diye yani Suud binati var da yani içine terettim onu yani spor klubu ediptirler Suud nemesi yok yani gimnastika nemesini ediptirler da şun tayini süt yok berev yok da ayda yıllarda bir süt bolany yok da yaptırlar, milite de yok. Şu tayda orun yaş bir patroluk da o gıratı bilen 50-60 ammadır belki taşında tokuyun içine yaşayarlar da orta anap onu böyle. Kalite merkezi yok. O 60-70 kilometrede lokan şehir var da 120 bin. Şu tayda 5-6 tane polis var. Tepede de bir tapar yarım tapar can ettiler. Aylan gelip diye olmasa o da yok gerekken. O cinayetim yok da. O gerek yok. O yani iş adamların birbiriyle yani sütleşip atıklaşıp nemet gören okur.
Ne şu düğün gelip yokam şonu gördüm ben görmeyendim de. Yardım süyde de Arap deyip yadıların onun içinde gimnastika neme aerobik yapıyorlar da. Şonu uğurtturlar. Onu soradım bu neme yok dedi bizim dememizde kamunumuzda yok dedi onlar yala idare kalmadı. Onun nasıl her şey dedi. Onu adını koyup durlar yani tarihi neme deyip koyup durlar da. Ha. Sapara. Endi size bir soru, bu klasik bir soru hukmunda neme deli. O devlet şert öğretmeli mi diye. Size soraptır onu. O şöyle bir soru var. Men yankına mene devleti devlet näli şert öğretdi. Devletin nämeliğini bilen ok iyleşlerimiz. O aytın şu taydan elmide ama qayta şu taydan başlamalı. Biz şert öğrediyen zadın eğer öğrediyen olsa diyelim nämeliğini bilmeli biz. O devlet şert öğrediyen olsa devlet näme? O devletin şert öğretme o nemesi ihtiyarlığı nereden geliyor? Kim beripdir? Näme üçin o etmeli başka zatlar o? Yöne köy bir nämen aýdaýyn men häzir. Ine täze Türkmenistanda hususy eýçilik diýdik, yer. Hususy eýçiligi etdi. Näli ýagdaý bolýar? Her kimiň öz yeri var, öz bilen zadyny ekke ýa-da başka yerin şertine göre, misal üçün örü meydany yeri bolsa, şu yerde goýun bakýan bolsa goýun bakýa, başka zat bolsa başka zat bakýa ýetişdirýär. Çöl olsa yine şoňa meňze çölde nämelik bolýan olsa şol işleri yerine ýetirýär ol adam. Indi bärde döwlet nirde diýip soraw çykýar. Döwlet ine şol adamlar, şol hususy eýçilikdäki adamlar her bir şahys ýa-ni öz hemmesi birlikte bir guruluş döredýärler. O guruluşam näme bolýar? Hem döwletiň wezipesi, ýa-ni tasdiklaýjy yerine geçýär, hem de planlama ve problemaları çözme merkezi şol. Sebäbi ýekelikde şahsy bolýar. Ýöne birleşen wagt şolar döwlet mehanizmidir şol watandaşlar. O taýda döwlet diýse şu günkü gaty erwet ve ýalňyş bir düşünje var, siýasatçy diýip pikir edýäňiz. Ýok, ol elbetde biz kommunizmde de şonu görüp geldik. Ýa-ni sosializm şol bir zat bilen geldi. Kompartiya döwlet şol. Ýöne ol döwletde leýne hususy eýçilikden dören bir guruluşam döwletiň bir instrumenti ýa-da döwletiň bir bölegi bolup bilýär. Şol eýem döwletdir. Şol ekän ýa-da daýhan üçin. Daýhanyň döwleti şo taýdyr. Daýhanyň döwleti beýleki o ýuristleriň jemlenen ýeri däldir. O tak bağlantysı bolup biler. Ýöne onun üçin döwlet şo taýdyr. Şo taýda tasdiklatýar. Ine ýa-da ekän zatlaryny öndüren önemini daşary ýurda satmak üçin özü satyp bilen o, daşary ýurda satmak üçin hökman suratda daşary ýurtlar bilen satypda işini edýän firmalar gerek we olaňan bir birligi boljak ýa-ni şol birlige barýan şo taýdan amal aşyrýan işçiňe sen. Ine şol zatlar döwletdir. Ýalňyşmasam Amerikada bir ýa-ni näme bir ministersiwa gurulan wagty bir şahsy pikiriň netijesinde bir ministersiwa gurulýar. Ol eýem siýasatyň nämesi ýöne döwlet şo taýdyr şol üçinem. Dörep bilýär oň ýalzatlar. Ine şoňa da döwlet diýler. Şol şerti Amerikan döwleti döreden olar, bir şahs döredýär. Ýalňyşmasam şol siýasy bolýar, aýal maşgala bolmaly özem bir ministerstwany döretýär şol aýal maşgala. Şoň pikir bilen dörýär. Şol şerti şol aýal ýekeje özü döretýär şo taýda. Käbir problemalary çözmek üçin aýratyn şoňaly mexanizm bolmaly. Soň ýene bir näme bar, ýene döwletiň ýa-da döwletiňki diýende ol eýem göne senin hazinaňdan aýlygyny üçin edýär salgyklar bilen barlygyny dowam etdirýän guruluşlar bardyr. Olam näme konkurensiýany goraýan bir institut, ýa-ni döwletiň içeridäki iç bazaryň konkurensiýasyny goramak üçin bir guruluş bar. Olam diňe nalogu kimden alýar? İç bazardaky oyunçulardan alýar. İç bazar oyunçulary salgılandyrylanda şoňa da salgyt aýrylýar we olaň aýlyklary berilýär. Olaram içeride konkurensiýany goraýar. Döwlet mexanizmi kime boyun egiýär? Hiç kime de boyun egenok. Hiç kime boyun ýa-da hiç kime bagly del buyruk alanok. Iqtisadiýetiň we şertleriň, bazaryň şertlerine göre
pozisiyasını belirleye, kararnamalar çıkarıyor ve şuna göre de bazardaki işi devam ettiriyor. Ona medyen yine bazarın içindeki oyunculardır. Berde düşünüşmezlik nirde dörep bilye. Misal üçün yine firmalar vardır. Aydalı sen özün bir magazinin açtın, yani dukan göğönüm satyan, yani belli bir yerden sonra Aydalı Türkmenistan'ın içinde 500 tane göğönüm satyan dukanı var ve bazılarının 50%'den köpü senin elinde olayan olsa, seni hem devlet için stratejik bir obyekte öğürleyen ve devletin kanunları seni mecbur ediyor, eyyem sen yankı hususiyetçilikler de o tayda eyyem public company değil ya. Halka açık firma öğürleymeli deyip sana şert koşuyor. Belli bir limiti var. Limiti aşan son halka açık. Halka açık demek eyyem sen devletin bir mekanizmine öğürleyen. Aydın yani devlet dine devlet etmeli değilse eyyem dine siyasetçi etmeli değil demektir. Eyyem sosyalizm düşüncesidir ya da komünizmin düşüncesidir. Olam kıynansak da işlen o ya da işlep bilen o şu dünyada. Devletin kıyısaca devletin funksiyonu devlet notariustur. Tasdikleyici. Yani aydın firma değil de aksaner cemiyet açıldı diye. Şu aksaner cemiyeti tasdikleyen peçan basya. Siz aksaner cemiyeti diye. O aksaner cemiyetin kanunu vardır. Sen şu kanunu ben işleyen. O devlet o kanunu tasdikleyen. O kanunun yine de şu devletin yani nemeti adamlar ediyendir. Şolur ortaya çıkarayandır. Gündeme getiriyendir. Şu kanun gerek diyendir. O devletin bürokrasiya şunu dine tasdikleyendir. Yani meclisin üstüyle, kongresin üstüyle neyle kuruluşu bağ olsun. Devletin funksiyonu şudur. Onun şunu bürokrasiyasını yönetmek için hükümet geliyor. O devlet demek halktır. Halka ne bir öyle biznesmendir, bir öyle dayhandır. Ne şolur öğelerini gerek dağıdı gündeme getirip o kuralları vardır, kanun çıkardılayandır. O da şolura gerek kanun. Şolun karşısına değil. Yani Türkmenistan'da normal cemiyet olsa, cemiyet ortaya çıkarmadı. Şu iki kurs bol lel deyip ondan sonra kanun demedilmedi. Hani şey çözülüyor mesele. Yani yani yemelerden daşlaşmayalım. Biz yani Türkmenistan hükümetine, hükümet yolbaşılarına, işgallerine o 3 tane soru verdik. Şunu kıyıtlı vakitte cevap versinler. Hem için iki kurs var. Çünkü peydatını, delilini ya da mecburiyetini düşündürüp versinler. O. Hem için iki sistemi, iki tipli magadin var. O. Bunun gerekliliğini, peydatını, delilini ya da mecburiyetini halka düşündürüp versin. Bir de der. Bir de gerek var. Yok. Düşünüyorsun. O. Hem için devlet bir icrası var. Şu hem için kurullu, neyle fonksiyonu yerine getirdi, o neyme peyda verdi, neyme delil verdi. Şunu Türkmen halkına siz düşünüp vermeyle borçlusunuz. Yani kurban kulum değil. O şuna çenli zampret, yani iktisadı o arada zampretler vardır. Devlet yolbaşının ornatörleri, iktisadi ministrler vardır. O Merkez Bank'ın başlıkları vardır. Şu an geçen tapavdu yoktur. Tabii 30 yıldan var da şunu halka düşündürüp verin. Ne için var şu? Kimin bekveydi için var şu? Kim şunun arkasında dur? Kim şunu koruyor? Ya kimler koruyor şunu? Bunun anlatımında Türkmen'in tragediyası yatandır. Şunun için soruyoruz. Şunun için cevap vermelisiniz.
O başka sizin yemeğiniz gerek gel. Şu cevabı gerek bize. Halkım şunu talep etmediler. Siz halayık şunu talep etmeseniz size yaşayış yok. Durmuşam yok size. Sizin çağıranıda da yok. Yeke size değil. Siz barcak yerinde baran adamları iyi. Görüşü atları sorumala gayrat tapmalısınız. Şunu gayratınız yok olsa o günahını başka hiç kimden gözlemez. Sizdedir. Siz şunu sorumlu. Düşünmeyen olduğumuz ne biz düşünürüp verdik şunu. Onu başka yanı çekip demedim tuğrundurman bedelerini. Konkret mi sorudur. Şu soruğum talep edin. Deyin var. Yani mitinge gidip öğrenin şunu talep edin. Ya başka da atları kıyırıp öğrenin şu etaatta atları talep edin. Cevap vermediler. Borçlardır. Son için oturuyorlar. Başka da için oturan oklar otaydı. Şu da atlara cevap vermek için oturuyorlar. Onun vedifelerdir. Yani halk matlahat değil yani. İn ulu orgundur. Şu şey diyelerden mi ödür? Sonra cevap vermediler şunu. Sorulur. Ödleri bilmeyen olsa hükümetten sorulur. Meclis değil yani. Halkın vekili. Bolyan olsanız, siz şunu sorum olsanız. Bolmadan hem yani atıldan ama ağır ceza karışıyandır size. Sebebi siz bir halkı yok edip bilmeyeniz. Olur ya la hukuku size ne Allah verdi, ne kanun veriyor, ne halk veriyor size. Siz o cevapkarçılığına bir uğur çekmelisiniz de. Öyle iyip sıçıp demet görmelirsiniz de. Tam sıkı tal, demedi hadi. O ne kim jurnalist olayan olsa, bolcak olayan olsa, şu doğrulu gündemden düşmelilerdir, gününe çıkmalıdır şu doğrulu. Gününe edilmeli, şu neme talaptır şu. Ben iki kurs ol, bir güne mi yaşap olun o yani. İslamlık devletin yıkacak olun, iki kursun gir. Bir ayda doksa devlet yok. Esas saatleri seyretmen siz, o başka yerlerde at çattırıyorsunuz. Buna bu lokan aklım gerekken. Yardımda düş böyle uğraşan oradan yine bir ayrı oturuyorsun. Günahkarım yemeğine başka yerden gözletiyor ben. Şunu Torat bilmediğiniz sizdedir. Siz bunu çağlarınız için gelecek belki nesilleriniz için etmelisiniz. Onu başka yana eylak beylak onu yumuşatıp demetmeyin bunu. Öyle mi lattı? Siz 50. dereceli forolun üstüne beyirşip demetip böğreniniz bilen sizin ıkbalınız güzel mi yer? Patpırdığından çıkmaz. Çölüngden gelmez. O çağlarını da görmüyorsunuz. Maşkalarını da olmaz. Gelecekteki yemeğini de bulunkudan mervettir yaşayışını. O da önümüzde. Şu adam iyilik nemedat yok. O bunu Türkler ciddiyete almıyorlar. Önemli attırdı. Üstünden tantıklığı alıp yani yenilliğe alıp üstünden bükük geçecek oluyor. Geçip oluyor neredir? Şunu doğramalısınız. Gerek orada gününe doğrar. O meseleler şeyi çözülendir. Başka şey çözülenlerdir. Yani şunu doğrap başlarsınız oğlum. Şu an arasından şeyle bir adamlar çıkar. Şimdi görmedik, bilmedik. Yani tövrüğüde yetmiyor adamlardır. Düşmanından görürsünüz onu. O kimin el bilen edileninden görürsünüz. Ne hemşin edileninden bilirsiniz onu. Başka da adım kurun ne diyeniz? 30 yıl. Bir yılım değil. O yalan kahramanlar, o çakma aktivistler, yani bu halkı
Böyle duruşunu tanıtık deyip hata ettiler. Bu da atları düşünmeyen adam vardır o diye. Onun içinde biri yarım düşünendir burada. Öyle mi? Şu toğdan versince edilen şu velifelerde işleyen adamların hem de canın atları bellidir. Ortaya çıkarım. Bu kulüp yatanın burada çıkmalıdır. Ya, bu da atları cevap vermelidir. Ya, şunun cevabını doğramasanız sizin geleceğiniz yoktur. Devlete murt bilmeyen. İlki şu da atlar cevabını doğramalıdır. Olmadı erkeğin kaytalanmalıdır. Kaytalanırlar. Ya, şu adam şu ömrünü uzatacak olup şu oyunları edip ölür de kötü bir şey. Onu bir düşünüyor, siz düşünüyorsunuz. Ya şu halktan ya da genelde ırklarını üdüm. Her kim bir işi bilen olur onunla. Her kim bir günlüğü ödüyorsun. Ya şu olmalı. Ya da etmeliler, etmeliler. İş başkası söyleyen nedir? Ne iş edip şu problemleri korkuyor diye. Ya çözülmeyi korkuyor diye. Yani şey çözülmelidir. Kâde Türkmenistan'a şunun için gerektir. Yani şu atları yok etmek için, kaytalanmadığı için gerektir. Orada diyorum ki, keyfine Kâde Türkmenistan kurotumda geldik kurumda var mı? Sebeplerini bilip, düşünüp ediyet şunu. O siz için ediliyor. Siz katlaşmasanız bu da atlar gerek geldi. 5 adam için ne gerek? Ya şu 4-5 adam hem taşarı gününü örtülün. Onu yağıttan çıkarmak sizden haiş, ublokan, halayık. Yorunu aşağında için vuruladık, getledik, nemet yatanlar. Mesele çözülen nedir? Böyle her bir üye yeriyendir şu problemi. Bunun bu kulüp bolayan yeri yoktur. Burada durup bolayan yağdayım yoktur. O kabirlerin kırta açılacaktır. Kulayet ortaya çıkacaktır. O ikinci meseledir. Onu insan çıkarıyor. Çek yerleri yok. Sapara şol indi günäsi orta çıkýar diýäňiz. O orta çıksın çıkmasın o zatları tarihi ütkedip bolmaýar, edilen bir zady ütkedip bolmaýar, mümkin değil. Biz galdyrýar, olam hukman çıkar. O Hemmesinin eden cinayetler ortaya çıkar. şu tayda uturayla. Hava sapara uturayla 2 saat. Hava gatken. Wagt bolupdyr. Ýyldaşlar ýanky 3 sonra. Şonu gözüňizde tutun. Hemme zat şonun üçin edilendir. Yani şu bolýan soňky zatlaryň hemmesi. O kimin edeni önemli değildir. O şahslar o cezasyny çekerler. Çekmelisi. Ýöne ýanky 2 kurs o birja o separasyon beýlekçi nämeti. 2 tip magazinler var. O magazinler şol ikili. Onun için 4-nji var. Näme 2 tip aptek yok. Hemme de hudud aptek. Onu geçirip bilipdirler. Hem şu magazin geçirip biler o. O toğru vardır. O kadıklı toğrudur. Indi onun aptege de yankı işletme litseyde vermek için 5 yılını 1 milyon dolar alıyor. Ola bir kaptanın hakkı demelere Huday taklasın. Öyle halkı keser saklayalar yürütün. Yer içeriye alakta adı olmasa, vitamini yetmese, suyu, ağır suyu kırılı olsa. Dermandan başka neyme de yaşatın oladı. Son devlet magazine değmendirler aptekleri. Ana şu demelen eyeleri çok yankı magazin tövden demesinin birjan arkasında duruyan adamlar vardır ve devletini solur yönetiyenlerdir. Sizden betbağı deden adamlar solurdur. O Kurvan elden demeden böyle niyar bundan asri. O günahkarım
başka obyekt görkezýär. Düýp neme şotaýdan gelýändir. Ödem şolon iş stajlary köpüniňki. Niýadym gydanam. Ben Muhammed'im gydanam kendi. O da atlara da ünüt verin. Bu näçe bukuk edýäňiz? Ýygşyryk edýäňiz. Orgun işgärleri. Emgemen işgärleri. Jurnalistler. Size değişli. O siz näme işleýäňiz? Sizin bölüňiz bärmi şol? Bu orjuňyz wedife nämeňiz? Onu kemiğine çıkarmalım, aydın çıkarmalım bunları. Yani ben aktivistlikte girip görenler var. Şu atlar bilen yok mu? Neyem çıp bilen yok, o da doğru oldu. Bu yaşayacak diyen. Bu yaşamak için etat gerektir. Kemiğine bollum bana deme sağ ol. Bolya sağ olun Sapar ağa, aydın. İyileşler hemmäňize sağ olun. Bolya sağ olun Sapar ağa. Sağ olun, sağlıkta görüşelim, iyileşler.